Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Hoş geldiniz. Sapar ağa, Aydın. Hoş bulduk, salam. Salam, güleşler aydın kemine. Ha. Aleyküm selam kimine Sapar ağa. Birleşler selam. Buyur kemine. Sapar ağa Bu, soru cevap. O günümüz bugün. ha, O soru cevaplarımız hem önküleri alak demetmeyese köp soruların cevabını berip bildik mi kendi pikir ediyen. Şey deyip özümüzü öpüyor vereli Sapar ağa. ha, ay, adamlar da Sebebini gözleyen de belki şundandır. doğru, O, beğendir adamlar da. o soru dinamik bir zat. Şonda da Sapara önküleri alak potansiyali güýçlülär ýöne. Sebäbi biz düýplü meseleň üstüne baramyz okda şu ýa bu soru jogap nemesinde ildeşlerimiz bilen bilelikde baramyz ok eger barsak nemesi gutarmaz. Soru jogaplara geçmezden öňürde Sapara bir ýarym saat kiçiräk bir mesele barada gürrüň edýäs bu. Köp halatlarda aktual mesele bolup bilýär. Köp halatlarda da bolman bilýär. Indi biz bugün nämäniň gürrüňine dersine medeniyetsizlik ýa-da bawarap medeniyeti diýip el alaýala. Düşnükli bolar ýaly. Ine medeniyetsizligiň getirip biljek zadyň. Medeniyet diýende bizde sapara gaty yüzley we mesele değişilýär ýagdaýda düşünilýär-de. Yani medeniyet diýende aýdym-aýdyp ýa-da özüň gowalyp barmakmy köpçüligiň içinde şoňa medeniyet diýip görenler hem bar. O medeniyet ministri diýip badyn. Medeniyet ministri diýip o ministerlik bar. Ýa-ni dünýäde görülmedik. Sivilizasiýa diýe. Awam Olmaly terjime edende olur, ýalaklap bolup bilen o. ministersiwa sivilizasiýa bolýar hakykatdan hem terjimesi. Indi medeniyet sözüniň özüni bir el alsa para gyska medeniyet sözü nähil bir söz bu diýip. Medeniyet sözü Arapça söz bolup şäher diýmek manysyna gelýär. Şäherleşmek. Ýa-ni bilim, düşünce, ýene näme arastaçylyk o bu tarapyndan ösen ine bir görýän tarapymyz. Beýleki tarapam guramaçylygy güýçlü bolan her türlü meseleni guramaçylyk ýolu bilen çözýän, sebäbi meselelerin köpüsi guramaçylykly ýollar bilen çözülýär. Çylşyrmy meseleler esasen. Çözýän bir jemgyýetiň o bilelikde ýaşaýan nemesine diýilýär-de. Bizde de bunun baharap görünüşü varsa para bir indi şoňa eger medeniyet diýilýän bolsa indi şonuň hem netijesinde bir işsizlik nemesi var. Ine ýa aýtdy medeniyetsizlik diýmek ýa-ni düşünce bir dünýä garaýyş nemeler hem bardy içine girýär. Şu wagtky görüp bilýän ösen ýurtlaryňyzdaky bar zatlaryň hemmesini goşsaňyz göze görünýäni we görünmeýänler hem bardy olaryna 100 ýyllyk, 50 ýyllyk iň az o planlary bitýär-de şu ýurdun geljegi üçin. Buna diňe akyl bilen düşünje bilen bolýar. Buňa da medeniyet diýilýär şoňa hemmesine, toplumuna. Medeniyete bizimkiler diňe aýdym bilen soň näme? O medeniyetli bolsaň diýýärler. Yani şonam edip bilen oklar. Şonuň ýagdaýda birleşýär sapara ýöne biz bugün şu iş meselesini gürrüňe derse göç problemasy bar-da. Ine bizim halkymız medeniyetiň bolan ýerlerine göç etjek bolýarlar. Ine şeýlerek neme daýyn men bunu tegelekläp alaýala. O bizim halkymız medeniyetleriň bolan ýerlerine göç etjek bolýarlar ýöne ýurdun içinde de medeniyet ýok diýmek bolýar tarapdan alanda. O sebäben o işsizlige medeniyetsizlikden emelýär. Soru maňa berýän bolsaň mene düşündim soru. O jogap berdiýsen jogap bereýin. Awat sapara baş üstüne. O ne yani Türkmenistan'daki işsizlik vardır.
Şoň büyük sebebi medeniyetlilikdendir. Ya medeniyetin ağırlığından, yetersizliğinden, böyle medeniyetin yok yerini işsizlikkendir. O yerleri Türkmenistan'ın 70%'ine içine alyan deme, o yerlerdir. Yani şu taydık medeniyet barman derine kaytan şu taydan kaydan olmalı. Uzaklaşan medeniyetin derecesi bilen işsizliğin derecesi denlemededir. O medeniyet deyip o neyme düşünülüyor deyilip yani kemine o soru nemetten de mine medeni yaşayışa da medeniyet değil yandır. Yani arada köçeden tırtuvardan yürümek yani batkası yani asfaltlı yollardan maşin yürümesi. O yani tır suğunu köçe serpmen kanalizasyon yürümesi. O günde bir tapar iki tapar suğa düşmek. O higiyena saklamak. O kapağı köçen vurnak yağva değerlenir. O musur neme onu yakıtıp bir yerde kaytadan işlep. O teviyata da delil vermedi yalak. Yağdayla dörötmek. O ağız suğumuz yani içen suğumuz elimde bolması, o maratta bolması, o kanalizasyon işlemesi, o öylüğün temirliği, daştı vuruğunun ne, botekliği, gülekliği, o girişi, çıkışı, bir şekilli, şematli bir yani ne, şu Avrupa'da görüyen caylar, yaylak, nemelerde adamlar yaşayan. Şol tebigat nemen medeniyetin biraz görünüşü eyyem biraz iş yeri getiriyor. Köprek görünüşü köprek iş yeri getiriyor. Yani adi ağdalan dağıtılan hem beceti hizmettir. İş yeridir. Yani sen kanalizasyon bağı olsa şu kanalizasyon eksploatasyon nemesini üpçün ediyen kuruluş vardır. Firma vardır. Yani şoma benzeşlemeler vardır. Yani şu tayda 5 adam, 10 adam, 100 adam yani kremen gövrümde göre iş yeridir. O papağanı ekidip kaytadan işleyen yerin bir iş yeridir. O bir del. Onlar çağ adama iş yeridir. O köçeğin yani arasında yani küleğe asfalt etmek. Onu arası saklamak. Yani turtuvarın olması. O da hem meceti iş yeridir. İş yerin hem yani öbür getiren demesi vardır. Yani iqtisadiyetin çarıkını aylayandır. Yani hiç sat dörüyendendir. Bir zattan hareket dörüyendir. Hareketin kaptalı bilen beylek nemelere de hareket gelyendir. Yani şol iş yerler o salgıt tölyendir. Onun sen yani yerli hükümetin şu zatlar kurumusuluğu etmesi için yani her işte emele gelyendir. Onun olur yani şu zatlan kurumusuluğu ne diyendir. Yani adını ağdalayan emeler hiç verem devlet idaresi değildir. Gereken değildir devlet idaresi olması katı yani başka hususi sektörün üstlenmeyecek nemelerini devlet demetine edip olur. O köp yerlerde o zatlar gerek geldir. Hususi sektörün ödü. Bu zatların hem mecetini ödü ediyendir. Edip göründürüyor. Devletten, hükümetten ya başka nemeden govu diyendir. Şu tayda yani konkurensi, rekabet demetem ödünden emele geliyendir. Onun o van içinde bir diyor yani gerek zatlan bir minimal nemelerin adına ağda otursa bir adamın yaşayışı için katken da gerektir. O tanatan bir tanak defteri doldurup bolyandır. Yani imit yağdayından tut süt
Süýde önümleri. Ya, o yüzlerçe peynirin sortu vardır. Misal üçün aýdýanda, onun gaýmagy bar, o gatygy bar, süýdi bar, bada bar, on ýani 400-500 tane asortimenti bolmaly, bolup bilýär. Bolmalym normal nemelerde şonalakdyr. O bizine geň zatdyr özümiz sarwa millet. O yeriniň nemeti, ýa 60-70% halkymyz o nemetinde yerleşýän. Ýöne türkmeniň süýdi ýokdur. Yeterli derecede bir tane keltigirli nemeli o süýt sagýan nemeler bardyr bolýan ýöne. Misal üçin Şwedleň magazynyna girip görseň, süýde önümleriniň nemeti 100-den 500-den kände asortimenti. O Pribaltika bar ýa-ni Litwan magazynlary Şweddenkiden ullukan nemesi asortimenti. Yüzlerçe, belki müňlerçe magazynyň kurucunun olucunu nemeti ýok. O sorty nemeti hili ödem çoň o daşdan elýän madyr bolyn 10%, 5%, 80-90% öz yerli bölümlerdir. Ya, taýda şonuň giren hökümetiň ýa döwletiň nemetine aklatlar däldir. Ýa şol atlar iş yeri ödem owo ýeri ýa bilýän nemelerde şoň 70-80% şo taýlarda öýündirilip ýa bahalara neme edilýär. Medeniýet şodur. Medeniýet dolanyňdan baryp kaçyň bir ýerde tiýdirmeli. Parepahir bolmaly şeýle. Ýa-da doktor bolmaly. Lazaret bolmaly. Ýene şoňa meňdeş nemeler bolmaly. Aptek bolmaly. Onuň kär hünär barada kän gurrun etdik. Şu kär hünär berýän 5 mi, 10 mi, 20 mi, 30 mi tap nemeti ýok. Talaba görä hünärleri öwredýän bir kurslar zatlar, olaryň döwlet etmesi ýok. Näme ol hususy sektor öwre diýär. Ýöne şo hünärlere talap ba bolmaly. O talap o nädip görünmeli diýilen sora wada. Ony yerli hökümet diýilen edareler bar. Türkmenistanda da Sudurba o zatlar. Vilayet dip bar, Arçyn dip bar, Etrap dip bar. Ýa şolar ýöne birinciden punktlaryny düşünen oklar. Bular ýalak düşünje ýok. O däralan punktlaryň nämedigini de bada düşünen oklar. Sowet döwründen galan nemen ýa-ni galanyky diýýärler. Ýöne pul alyp o adam satyp neme edip görün nemeler gorkudyp. Olaň nemeleri, funksiyonlary insanlyk demesine, sivilizasiýa, medeniýete gerek zatlar däller. Onuň nemesi bu içinde aýlygyny, adamyň hukugyny elinden alýan guramalar diýip atlandyraly. Onu hukuk goraýjy guramalar diýip at goýupdyrlar da. Ol ýok, adamyň hukugyny elinden alýan orgunlar. İşsizliğin nemesi şol orgunluğun içinde işleyen adamın sanyna baglydyr. Türkmenistanyň işsizligin, garyplygyň, milisiýaň ýa-da hukuk goraýjy diýen ýa goşagydyrmak içinde. Şoluň sany näçe kän bolsa adamyň azatlygy az bolýar da. Azatlyk näçe az bolsa da sen şonça da garyp bolmasyn. Ýurdam şonu alak bolmaly. Bular hemme bir proporsiýadyr. O sen milisiýan kän bolup, baý bolan döwlet bolsa, baý bolsa dünýede görkezin. Yani hemme tersinedir. Şoň düzgünlüğü hemmesini goraýjylyň sany näçe kän bolsa, şo taýda düzgünçilik kändir. Ýa bodulmak kändir. İş ýeri azdyr, işsizlik kändir, garyplyk kändir. Bu zatlaryň hemmesi azatlyk bilen nemeler. O medeniýet temazdyr.
Medeniyet adı oldu. Yani insan yalak yaşama şekleren pes olmalı. Ne Türkmenistan'da ne şoň üçin owalarına seyredip görün. Ne o da yaşayanlarınız var bolsa. O çörek pişiren fırınınız var mı? Ya tüy döndüren fermanız var mı? O tüy dönümlerini ediyen bir ya şirket çıktı ya firma çıktı ya şoňa meňzeş bardatlar var mı? Peynir ediýäňiz mi? Gatyk tüzme odur neleriniz var mı? Dükkandaňyz var mı? Ýokdur. Trotuaryňyz asfaltdy mı? Kanalizasiýaňyz bar mı? Bu zatla hiç yok. İşçiligim şondan Hmm. ne yankı biri edip bermelidir ödýärler. Ya döwlet hökümet döwletiň hökümetiniz yankı sizi yani primitif diýilýär-de bu talaplardan mahrum etme onu adam diňe yani su var çöreği öğrelep yani razı ölme diýerler iyi hep asmanımızdan arası diýerler. Ne? Şu yeterlik deyip yani primitif ýagdaýa getiripdirler de. Çağa yetiştirme, olara bir bilgi, medeniyet nemesini bir başka nemelerini berme nemede yok. Olar pakta o neme diýerler kowyarlar, o taýda ýa medeniyet bitdiýär. Onun talaban bitýär. Yani bu düşme talabam gidýär de bir aylap. O bir Şöyle aylar pakta pahtaň içinde näme gerek? non ten yani kanalizatör da gerek geldi ama Hmm. meydanda sıçratıp görmeli. O ne yankı bu neme ne insan köp hücreli canlılar değil ya da o yani fikir ediyen canlılara değil ya da köp hücreli nemeli. O beylek canlılar onun yani beynine hücreti o adekleçtin iliyada yani ad kletkalı yani fikir etmeyen nimetine giriyada kategoriya yönü sağa doğrulunno ekliti ya o dönem hatem meter yani göçevi milletlerin nimetinin genetik nimeti güçlü olyandır. O gen olup doğuyanlar 98 var 99%. Hakiki genler. Yönü şolary yani 30-40 ýaşyna ýetýänçe ýeke hüjreli canlara öwrüp bilýän sistemamyz bar da. Buň adyna men neme yani Bavara sindromu diýip goýdum. Yani bu diňe Bavara pullara degişillerler. Bayramana da şonu alakdyr, parawynna da şonu alakdyr. Yani kojamanna da, halazyna da, kerkiçine de o tapawdy ýok ýöne şu nemeň başyndaky yani arkada diýilip atlandyrýan adamyň yani çekýän nemesi bawaraply bolan soň bawarap sindromu diýilýär. Bu oňa bir nemesi bardyr. Suraty bardyr. Yani Down sindrom diýip bir kesel bardyr. Betbag çağalan yani bir harama soň artyk bolýan näme şol nemeleri Evi betbagçylyklar bar da. Ne Bawarap sindromunyň suraty Down sindromunyň emesdir. O fizik ýagdaýda başgaça bolup biler bolýan ruh nemesi şonu alakdyr. Ýeke hüjreli nemen pikir edişi alakdyr. Yani guruyan zatlarynyň hemmejeti kriptokratiýa diýip kän aýtdyk da. O kriptokratiýada yani Türkmenistan nemesine degeşdiren de bu medeni yani fora berip yani üstüne yani jomartlyk edip aýdyranda kriptokratiýa diýdi. Şoň yani Down sindromuny görünüşidir. Ya Türkmenistanyň kriptokratiýasy yani owurlasam bolýar diýdi. Şu menki yani doldur bolsa şol bolýar. Ondan başka zadi gözüm gören ok. Yani burnun ağrını büyüğünden görüp bilen oklar. O yani toğun yumurtkası
günne udlayan neme toğu imersen günne udlap da. Şoňam içinden ýa-ni günne alanda haýylar şol baryn birden almaly şo toğu öldürýärler da. O gyzyl udlayan toğu bolsa şol şey diýerler. Dağıtlar fabriklara çökürdük nemet görsüleri şondandır. Ya bulon yani üşüğü yok. Yani düşünme nemeti yani, hücreler tek hücrelidir. Ya fikir etişerimelerim şonuna alaktır. Bu zatları görüp görse. Yani işçiliğine büyük tever şotaydın. Bu yurdu yaşar yalan etmediler de. Bu yurtta yaşap bolmaya, bolmayanın teverini ayıp vereyim ben. Yani medeniyetim yok yerinde. Bu da aydaklan bir kefel yüz verse ödem hoplu kefeller var da. Ne Şuat, Beach, yayraptır diye de katıp kendi yer böyle. O Beach'in nemeti anırtı speed'tir. Ol yani konu antat becerip bolonok, becerip bolonok diye kontrol edip bolýar. Ödem şeyle bir nemeli taňa bağlılar seni nirde yakalajagy belli derler. Netenle bir doktorunu var ýa-ni şo instrumentleri dol dezinfekte edilmedik bolsa ýa şo taýdan alýar. Ya da gowrul aýallar rodomy var ýa. Doktorun üstlenlik demetinden çağa geçip bilýär. Instrumentinden ýa elinden demetinden. Ya da kaptalyna ýatandan bir güne çağa demetinden hawaram ýok. Yani ömrü boyunça şeyle. Bu da epidemiýalak ýaýran. Tuberkuloz sonralak türmelerin için tuberkulozun öýçügi. Türmeden geçmedik Türkmenim yok. Erkek goýbakly Türkmenin türmeden geçmedigi. O barmak bilen hanaýmallar. Yani şu atlary bir düşünmeyen, görmeyen adamlara yani bilmesen başka diýjek adam yok da. Yani şuna Bavarap sindromu diýilýär şu atlar. Onu bunu diňe Bavaraplylarda wadyr diýip emet ben ýalňyş düşünmän men hiç bir neme bilen yani Bavaraplylar bilen alyp bermän demem yok. Ýöne başyna adamy şo bolan soň dünýäde şo ýaýradan soň Türkmenistanyň hem berine şo nemetini demedýänler. Bu debilizm diýilýär bu adyna. Ne gözel sapara bağ var aplar bulada. Münasip Bu şo neme münasip şeýlebi inni bilerek öz milletini zelil edýän janlar yani adam dünýede yok diýip eşitýär biz. Türkmenistandan başka ýerdeki şey diýmelkende. Ya bilmeýän edýärler diýilip demedilýär de ýöne onuň Türkmenistandan başka ýerde diýmeli bolýar. Ne yani Bavarap sindromunyň demeti şol. Bolmasa ne aýdyp otursa. Türkmen çağatı doğunno. O Germaniýankydan, Şwediýankydan o güýçneme bolmasa festival. Keni otuýar diýip otur. Şolary 30-40 ýaşynda hiç zat pikir edip bilmediýärler. Eli hünärsiz, ýöne çörek suw o bokurdagy üçin ılap ýören, janlara öwrüp bilýän jemgyýetiň o şundan başga ýene gelişdirip takyljak ady mene tapamok bilýän bolsaň siz aýdyn. Bu ýa-ni galtyklarym bar, 50 diplomlarym bar. O ilmi dereceli ýa men doktor nawuk, men akademik diýenlerim bar. O men doktor ýa-da men profesör diýenlerim ken tapaw ýokdur hemmejesi ýa-ni şu şunemäň içinde şuňa kömek edip ýören adamlara ya tesini çykarman ýören adamlara o ýa bir kletkeli ýa bir hüjreli janlardan
küçük fırsat değilsiniz. Onu siz ayna deret gördünüz. Bu subutnaman şodur. Men gırada böyle bolya dilen yalak o häsiýetli adamlarym bardy. Yok. Sen sesini çıkarmayan ortam. Şol Babara sindromunu özsün. Başka hiç kimse. Hmm. Sesini çıkarmadık bilen eden ikisi desene. Bu da şondalyk bu. Hmm. Bu betbaçılıkdan nereden elýär ya? Ne? Elini bilen edilýän zat. Ne? O ýerine ne? Şol boş oğullar vardır. Özüňi bilýänsiňiz. Tok aslında toňuna çen boş oğullar var. Kemin. Boşak galan etraplar var. Boşak galan etraplar. Bir däl, iki däl. Onlarça. Yurty terk edilýär diýmek bu. Hmm. Köprü çağatna alap etjek bolup terk edilýär. Başka çıkarlar. Bolmajagyny görüp terk edýär. Hmm. Terk edişlerem olar günäkärläp biljekler. Olar ýaşamaly. Olaň görüşmeden ýaşama aňsat diýip düşünýärler. Şo ýalňyşyna biraz pretensiýam bar. Bunu biri edip berenle ýaşajaklar bular. O birem ýok. Nämçin bir bolmaly edip berýän adam. O- Olam bir edip berjek nämçin bir bolmaly şoňa haýran. Bu şol nemeden gelýär sapara öňkü döwürlerde. Şu bir adam azrak ýa-ni mekirräk, çakkanrak çykýar-da. Köp taraplaýyn bolýar. Soň görýärler şo bir adam hakykatdan bir nemäni getirip bilýär. Ýöne o döwürde bir adamyň edip biljegi işi aňsat. O dogry ýere göçürmeli. Mysal üçin bizim geçmişimizde bolan bolsa dogry ýere göçürmeli. Otdurak yeri ýok. Otlurak ýere göçürýän bir çylşyrymly bir iş däl ýa-ni bir ýöneköy bir iş. Ýöne günümizde sen bir otlurak ýere göçeň hokda problem şo taýda. Günümüz has çylşyrymly. Milyonlarça bu ýa bir döwletiň içinde ýa milyonlarça ýa kanun bar, hukuk bar, ýani bir işleýän bir sistema bar-da. Hiç bir zat öz özünden işleýän ok. Hemme adam aňyrsynda ýazgylydyr. Ýani ýazgysyz hiç zat işlemeýär-de. Indi bu zatlar bir adam ediplermi? Bularyň öz aklynda şol öňkü ýa-ni nemeler galypdyr da. Ýa-ni senat öwrülşigini geçirmesen, aýdyňlanma döwrüni geçirmesen, bundan 2001 ýyl öňkü pikirler bilen ýaşap ýörler-de. Bir adam edýär diýip. Kemine ol nähile pikir bilen ýaşap ýöreni belki de önemlidir bolýan ýöne. Esasy problemalar bar da. İşleri, işeleri şundan insanyň ünsünü başka 50-nji, 100-nji, belki de 1000-nji derejedäki meselelere gönüp durmak. Şo taýda da ýani biraz suw bulandyrýarlar onuň şo taýda. Yani balık tutuyorlar. Yani toloryalık taktikaları var demek. Bunun bu Türkmenin akıl bilen edilýär diýip men düşünem ok. Onun karşından neme var ýöne Türkmen ulanýarlar. Yani Türkmen bazak yerine barýar da bu ýeke yani hüjre ýeke bolup galan soň onuň bunu kim bulanta ulany bermeli bolýar da. Yani şon sanak ýylpylok euro mu dollar mı görkezip onuň maýmyn etip bolýan eken. Olmasa ne Türkmenistan'ın ýagdaýynda birinciden işçilik olması mümkün değil. Absolut mümkün değil. Ne ben Türkmenistan'da ýaşan işlen döwürmay diýende. Bir de adam yeten oktu. Ya Türkmenistan'da yine de 1 milyon, 1,5 milyon adam yani işker alıp şolaryň iş bilen üçin edip bilýärdik.
Şu wagtky adamyň üstüne ýene 1 milyon, 1,5 milyon işgär yani daşyndan göç alynan bolsa, şolary rahat götürüp bilýärdik. Özüm adaptiw etip bilýärdik. Bu türkmen orky diýerler şonu. Ýöne bu beýle bolmady. Biz işdi. Howtan tördüm. 29 iýulyny tapşyrdyk da. 95-nji ýylyň ortalarynda ýa Türkmenistanda Gulbadary yani Aşgabatyň töwereginde ýatlar. Ýa Gulbadary watda. 95-96-njy ýyllar Gulbadary ýa uly näme emetdi. Bir ýyl, 1,5 ýylyň içinde üýtgeçlikden bolýan nemeti. Ya onu näde etdiler? Bilemzok. Olun ýöne. 9000 san nämäni yapsaň sapara bir günde de Gulbazar bolýar. Bir de şu 3 ýylyň paýtatyny öňünden ogurlap tatyp gidipdir şoň üçin elbet ýaşaýar. O işligim sonundan o şeýler mışmış ýaýratyp görenlerini men bulawum bilen esleýärdim. Bolmasa ya Türkmenistan şu wagt ýene de bunu şu gaýtalamalar mene näme demok ähli 15 respublikaň içinde iň gowsudy. Ödem ýa uzun mesafa aralykly gowudy da. Döne gowrak dälim däl. Tonnalyk gowudy. Üýtgeçgön yer bilen gök ýalak bolup duran tapawutly näme Türkmenistan. Ben şu 94-nji ýylyň ortalaryna çendi. Ben şonu rahat garanti berýänler. Ödüm şeýledi, şunu gillek gezdiler. Gen görmeli men jurnalist, men ol bu da diýär. Suratlar barada dil ýarýanlardylar. Şu reforma Türkmenistanyň içinde geçirilip başlanan reformalar barada hiç kim dil ýarýanlardyr. Ne içinde, ne daşynda, ne men pakistanyer, men gahrman näme diýenleriň biri, ýeke biri. Şu dağıttan ya düşünen oktular ya korkyadılar ya da görüntü nemeler vardı. Protokoller vardı deyin. Ödem bunu gidler yalaklı adam derler. Bu ähli televiziýanyň içinde de şu kasetlerini taparsanız arşiv alırsanız. Sebebi bir ayda 3-4 ýerde hepdedi diýen ýalyk bir oblysty. Ulu seminarlar geçirýärdik. 700 000 adamdy demeli. İň adamdan çotaýam hemme mediýany çagyrýardyk. Televiziýany ýerli uramalaryň merkez uramalaryň hemme ýok edary ýokdy da şu kameralaryň işleşip durdy nemeler. Yani bir ýerde ne gazetde, ne jurnalda, ne radioda, ne telewizorda ne de daşynda ya şular ýalaklar ediljek bolly. Yani tabu diýilýär da. Tabu ýa Sowet nemesinde şunun ýaly edilmeli gurrunlar bar, edilmeli gurrun bar da sizinki. Şu edilmeli. Adam edýänlerdirler, şu adamlar ben özüm şunu ýygy gaýtalamasam şu arada bolup durum bolmandyr. Bu atlary näme diýen adam ýokdur. Gerek gelýärlik da. Ýöne şonu etmän, ýa reformalary etmän Türkmenistanyň hiç sat bolmasy mümkin näli özüm bitdigiçe de erbet bolmady. Bolmady şonuň üçin. Onun üçin bolmady. Aýdyň seniň goşjak zadyň barmy? Ýa-ni näme boýunça soň soralara geçeli. Yarım saat geçtik. Goşjak zadym kenine medeniýete bir zat goşaýyn. Medeniýetiň ýene bir sütünden biri ýa-da Medine mi? Şäher diýme. Medine şäher diýme. Şimdi sivilizasiýa sözüm ýene şäher sözünden gelýär. Şäher diýmek, ýa-ni şäher türkmen dilindäki şäher bilen bir ara ýa-da manydaşlar. Aýdym hatda şunam goşaýyn hasam düşnükli bolar ine. Medine diýmek, medeniýetli diýmek bar, biram kapyr diýmek bar aýdym. Kapyr diýmek owul diýmek. Owaly. Owaly diýmek, kapyr diýmek sözü. Köp nemeler bilýän däldir. Musulman doğanlarımız
Kapıran. O kapır sözünü bilmeýärler. Owgaly diýmek, Medine'de şäherli diýmek. Indi Owgaly bilen şäherlik tapawydy. Owgaly köp zada düşünen ok, düşünesem gelen ok. Soň ay sen diýä näme aýdýaň diýip geçýär-de şäherler. Soň şäherliň gahary gelýär. Soň kapır diýip söýüp başlaýar. Şeyler hak. Ine pagan sözem edil şeyler. Pagan sözem owo diýmek. Paganius diýilýär. Umuman şu döwürlerde bir şäherler bilen owalaryň arasynda aýrylçylyk bar da. Şeyler hak bir ýagda. Yani dowam edip bilersiň has ýa-ni näme bolsun diýip aýtdym. Ya Medine sözünü nasıl Şimdi şu düşünüyorsunuz? medeniyet sözü yine yazıyla başlayandır. Tarihte, dünya tarihinde hiçbir yazısız medeniyet yoktur. Yazgının bolan yerinde. Yazgı ise bizimki alık yazgılarda, kadıma medeniyetlerde, kadriyede, yani kınayana ulanılan yerlerden var. Hieroglif değil yani. Yani tek Tablet, zat, şonu o men. harpları, harp sisteması ya da alfabet sistemasını bilen oklar. Onun için başka bir sistem olanıyorlar. Yani medeniyet yazıyla başlanıyordur. Misal için indi sonra neden insan diyenlere ya da şehir adamı diyenlere ömrümüzde neçe sayfa yazı yazdınız. Yazı yazmak demek birine salam anlatma demek değil. Rekord değil ya da kayıt değil ya ona. Türkmençesi yok şu sözden ya var mı? Kayıt sözü. Aslında yazgıç ol. Düşün. Yazgı Bizde değil. yazgı bolsa bir zat yazmak mı kan diýerler. Yok. Yine şu gün hava neçe gradus oldu yazıyorlar. Ama gün neçede çıkıyor neçe saatten sonra bakıyor şunu yazıyorlar. Bunun neticesinde son neticesinde yankı owa hocalyk bilen meşgul bolan esasen Nil'in boyu bu meselede ösenlemelerin biridir. Ben şu günü aydamak tarihten ay. Mesopotamya. Yazgı yazıyorlar. Yazgının neticesinde fasılları öğreniyorlar. Yazgı diyelim kayıt, rekord. Zapis değil ya. Yani şunun neticesinde fasılları öğreniyor, şunun neticesinde koyuyorlar, nir alıp tutmalısını biliyor, şunun neticesinde buğdayı haçan etmeli, haçan ormalısını biliyor. Yöne kıyacak. Şunun neticesinde medeniyet, yazgı yazan adam, şu gün için yazan ok, şu gün kovan nehili yağış mı yağıyor, kar mı yağıyor, onu sen yazılar geçirmen gerek yok. Şu gün için biliyorsun sen onu. Onu son kuduller için, geleceği için edilen bir zattır, yazgı. Yani şu neticesinde yani bulan bir medeniyetin gelmesidir aslında. Yani bizde kıynansak da yine şu günkü medeniyetin ösenlemesini görecek olsanız Amerika'nın, Avrupa'nın statistika kuramaları vardır, kuruluşları vardır, institutları vardır. Statistika ölümü işleyen. O yerde 10 milyonlarca adam işleyenler. Statistika. Olan statistikasına girseniz neçe sanık marozun satılıptır şoları görürsünüz. Ve kızıklı bir tarafı marozun satılmak ile yankı kriminal işlerinin artmağı ikisinin arasında bağlanışlığa yok. Yani kavat veriyor o ikisi. Köp marozun satılsa köp kriminal oluyor diyorlar. Yani neçe yıldan er qaytalanan için şonu statistika görkezýär olar. Şoň üçin polisiýalar yankı nämesini arttırıyor. Türkmenistan'da men onu geçtim. Yani marozunun neçe sana satıldı, neçe sana iyildi ve kriminalden dengelleyenini geçtim. Türkmenistan'da neçe adamı öldürenliği, neçe adamı doğulayanlığını öz yaşayan etrafınızda neçe adam yaşayan şu günkü biliyorsunuz mu? Bilyen varmış onu. Näme medeniyeti? O medeniyet ministerliği olup biler. Irtibat ministerliğinden bolar. Halk bağımsızlığı olar. Bank ministerliği. Bağıt ministerliği, hava, son baylık ministerliği deyip ministerlik ansatsa da onu açmak, kurmak, işletmek. Yani ne kim var? Biz hazır başında Avrupa'da yine de geziyenlerden sorak görün. Etrafında ya da velayetinde ya da şehirinde neçe adam yaşayabilir. O akıllı adamlardan sonra mı? Çağalardan sonra. 10 veya 20 yaşındaki çağalardan sorak görün. Neçe adam Neden yaşayabilir? gelip bilip bolýar bizlerini? Yok şolar bilýär, yani bular bilgili adamlar, bilinçli. Ýöne Türkmenden sorasaň hazır Türkmenistanyň yani döwletde, ýurtda näçe sanak adam ýaşaýar diýip sorasaň hiç kim aýdyp bilmeýär.
Biz onu hasaplajak bolýas, etjek bolýas mümkin däl yani. Hiç. Deme aydın ne sözün ağzında ne bizde Wachstilik Center dip o 100 adam işlerdi. 100 adam. Yani 2500 tane kuruluşu statistikanın günlük alıyorduk da. Sonra göre diğerler hem de 100 tane adam var şu tayda böyle. Ben beceri kompüterlü nemeli ya o böyle overtları çenli nemeden alıyorduk. Gördüm ne gen var ne şol onu öz inisiyativamız bilen öz riskimizde özümüz dörettik de. Yani ministerstwodan ştatın raspisanyası bilen nemesinde şo yok kadagan. Şonu bağırlap gelip biri yaptıracak olup iş ediyerler de. Şu statistikan. O gerek baktığında yani Türkmen hükümeti yani merkezi hükümet şonu düşünen yoktu şu vaktinde. Ben size düşündürecek O olyan. aydın yine sapara şu zatları. Yine şolar sizin başınıza baş bok kaldı diye aydın. Ne şol yani statistik deme bu çizliğini tenter. Her ayda broşura çıkarıyordu. Ne 2500'de daran o näme öndürenni, o näçe adam işleýänni, o aýlarynyň nämediğini, o önümçülüğün näýletdigini, o pribili, ubytgaty nämeti hemme dady o her aýlyk broşura çykýar. Şonu biz aýrlyk konu ýok etdiler. Sapara sizde aylık çıkıyor yani hazır 6 aylık medyalar dünyada aydın. Orada mı 6 ayda diye siz. Yok 6 ay, 3 ay, 1 ay diýenler için. Ha et bilýärler. Döwletiň nämesi. Yo döwletiň beýlek atçotluklary var. O kwartallyk var, aýlygy var, nemesi var. O ýöne bizde günnelik neme günnelik swotka da var. Ondan başga esasy önümçülük nemeleri var da. Olar günne berýär swotka. Yani şu center günne 2500 şirketin hem beceri yok manel o yöneticilik bilen neme diýäniň günlük näme öndürenli o. Nirde näçe ton partiýalarny bu taýna çenli var da günne. Ýöretip nemeler var. Ya o günne öňe giden tapça gelýändir. Onu kim näme edip demeden oturan ýerinde bilip bolýar da. Doğru. Ya ödüm yalanı yok. O taýyk yalana gerek gelle. Onu için döwlet statistik demesem däl. Yani operativni işimiz üçün ulanýan demem. Biz önümçülükde biz şu zatlara düşünýän adamlar. Ýöne sen ministerstwodan daşna çykanda o taýda önümçülük adamlar däl. O zatlara düşünen yok. Şu näme üçin saklaýaňyz diýip bizim üstümizden arza ýazyp o nalogu inspektor elmde ama şoň barlap şoňa aýlygy niden berýän diýip neme diýerler de biz. Şu wagt neme ýalyk şu wagtda däl de 2 ýyl mundan uunu nerden tapdın diýip öýlere gezýärmişler de. Uunu bir yerden tapmagan bir neme bolarmy ýa-da näme bileýin ýa-da jenaýat ýa-da şu soralmanyň bir nemesi bolup bilermi? Ödüm yani Sovet Soýuzynyň dargan wagty edilýän zatlar bu da. O Sovet döwründe de ýokdy şolar. Ya şonu alak derecede ýokdy. Beýleki respublikalar bilen deňeden de şu zatlary deňeşdirýän bolun biz yer bilen gök galak adam öňe gitjegimiz öňümüzde görýänmiziň tutnamalary şu zatlar. Şowat internet ýokdy. Biz yani network diýilýär-de. Primoy widilini kanal diýilýär. Yani gön neme kanallardan yani neme diýär internette neme şeýalak kontakt wagtda. Ýa-da Ethernet ýalyk bir sistem, Ethernet üstü bilen baglanşykly ýa. Ne şu 89-94-nji ýyllar çenip bizning edýän etip ýöne dağıtlandy. Onu ähli Türkmenistanyň içinde çoňa öwrýärdik ýoş-ýoş. Ne 89-njy ýyllar nire şu wagt internet ýok. O kompüterim ýokdur men onu bilýän. Doğru. Nireden nirek Bağırak sindromu diýänimiň nemesi sindrom baran yerini uğru diýendir, çüýre diýendir, ýok edýändir.
Sapara sorulara geçelim, soň dowam edelim. Bunu başka bir aýratyn nemede. Günde. Soru täze Türkmenistanda yurdun ady öňki ýaly bolarmy ýa-da ýa-da Türkmenistan ýa-da täze Türkmenistan boljakmy diýe misal üçin Täze Zelandiýa ýaly. Bunu köp adam soraýar täze Türkmenistan näme diýip täze. Bu indi Täze Zelandiýa ýa-da misal üçin New Zealand diýip geçýär ýa-da New York diýip geçýär. Indi New bolmasynyň ýa-da täze bolmasynyň başga bir ýerde ýene de şonuň gurulmagy gerekli. Misal üçin New York aslında York diýip Londona ýakyn yer bolmaly, ýalňyşmasam. Angliýanyň içinde bir ýeriň ady York. Soň Amerikada nemäniň koloniýasy da Angliýanyň. Şo taýa baranlaryň biri o Yorklu bolmaly da düşünşüm boýunça. Yorklu bolan üçin gelýär, bu ýeram York, ýöne täze York diýýärdi. New York diýip şondan alýar. Ýa-da New Zealand'am şon ýaly. Ýa täze bir ýerden barýan şo taýa şo ad aljak bolsaň edil özüni alyp bolanok. Täze diýip aýdylýar. Ýöne Türkmenistan gidip bilmedim täze bir neme keşfedilse bolup biler. Täze Türkmenistan diýip. Ýöne bu ideologik bir derejede galjak zat. Bir ideologiýadyr. Täze Türkmenistan diýmek şu wagtky çöken sistemanyň ýok edilip seredin ýa-da ýok edilip çöken sistemany ýok etmelidir. Ona ýa-da onuň ýerine we başgasyny gurmaly diýilen zat däl. Birinji ýok edýäňiz, soň başgasyny gurýaňyz. Ine şoňa täze Türkmenistan diýilýär. Ideologiýanyň nemesindäki bir zat bu. Şeylerek başka aýylar ýaly zat barmy? Ýok, ha? Yok, aýtdyň gemine. Öňe neme edilipdi, ýöne şeylerek ýa täze Türkmenistan meselesi. Şu Türkmenistanda galarsyňyz ýöne beýniňiziň içinde bir zatlar ütgemeli. Ha bilmedim, bir ýerden o Marsa ýene bir zada uçsa soňky nesiller o taýdan bir sany nemäni eýeleseler oňa täze Türkmenistan diýip bor. Onda şunda däl. Soň bir soru var, o biz inanyp biljek ýa-da höz etjek musulman ülke o haýsydyr diýip sorapdyr. Indi bir neme bar da. Musulman ülkeler birinci o baştan aňyr sanap çykyn gene. Nemeler aýdy? Bangladeş, Men Pakistan. sanamak gerekler berde. O musulman diýip ülke bolmaly däl. Men şoňa haýran. O musulmançylykda döwlet bolmaly diýilen adam ýok. Musulman döwlet diýilen nemede. Yok, ol inanç indi dinlerin hemmesem inanç diýilýär. İnanç meselesinde insana nämedir? Ait bir zat, inanç insana. Häzir indi bir hayvana Müslüman ýa-da Hristiýan diýip biler misin? Sonra diýip bilmersin. Ýa-da bir traktor aýdyp biljekmi? Müslüman ýa Hristiýan diýip traktor. Ýok. Ýa-da döwlet aýdyp bilýärmi? Edil şoň ýaly. Döwlet insan däldir. İnsan olma mümkinçiligi ýokdur. Müslüman ýa-da Hristiýan ýa-da hakyky kişilere aýdylýar. Ýuridik kişilere Müslüman ýa-da Hristiýan ýa-da başga bir zat diýme mümkinçiligi ýok. Näme diýilýär o? Tanım ýalňyş. Yani o tanım ýalňyş. Müslüman döwlet diýip bir zat bolma mümkinçiligi ýok. Yo dinde de ýok. Dinde de eýle bir zat, ýa döwletiň abi. Dinde de şoň üçin bolma Yo bizde deme o. Dinlen hemmesem insan üçindir, döwletler üçin däldir. Döwlet başga bir zat. Neme aýdym geçen bir bilen gurrun etdik. Edip durduk indi. Musulman alımlar diýär-de. Şu bilim adamları göz önüne tutulýar-da. Men aýtdym Hristiýan bilim adam diýip barmy eşitdiňmi? Yok da o zat. Yok, ol Bilim adam bilim adamdır. Ol neme dip aýrylmaýar. Şu zat var. Mysal üçin bir tarapda bilim var. Bilim şüphe diýmek. Bir tarapda da din var, inanç diýmek. Sen şüphe bilen inancı ikisini karşılaştırmak, deňeşdirmek mümkin de.
Yani men käbir ýerde bilim adamlarynyň hem ýanky nämelerde tartışmalara girýänini görýän, diýmek ol adam hakyky bilim adamy däl. Sebäbi men ertir ýağış ýağjagyna ynanýan, mysal üçin. Indi maňa haýsy bilim adamy ýağmajagyna şonuň suwd edip biler. Men ynanýan. Ynanýan. Ertir bolmasa hiç kim şonu maňa suwd edip bilmeýär. Sebäbi ynanç başga zat, bilim başga zat. Aa, Ýöne gynansaňam musulman döwletleri diýen döwletler bar diýmek şu aýdýan bolsalar, ne şu döwletleriň bolmasynyň bir sebäbi bardyr. O şu ýanky daryň dini kömürmek üçin unurlayan demeler şolar. Ne gözlerim nirak baranlaryny deňeşdirip görseňiz bilersiňiz. Yani Şwedde bilen İran'ı deňeşdirip. Sapara bunun ýene-de bir gysga näme ýolu bar. Bunu aýtmagyň. Ine Filistin'de, Palestina diýerler-de. Soňra Siriýada uruş boldy, Irakda uruş boldy. Eýranda boldy, göç boldy dogruda şo ýurtlardan. Şo ýurdun adamlary nire göçdi? Arabistana göçdümi? Bilmem haýsy ýurda göçdiler? Hep mesem Ýewropa, Amerika göçdiler. Şo adamlar. Hiç haýsam aýdan ok, o uruşturdy, indi gideli Saudy Arabistana ýa-da Birleşen Arap Emirlikleri. O musulman döwletine geçerliýen oklar. O ýakynjak özem ýanymda, özem dilem bir menzeş, dinem menzeş. Aýdan adam ýok, Ýewropa gideldi. Hemmeze. Kaçan ýanky musulman Ýewropada ýaşamak üçin höwes edýär. Diýmek problemi bar o ýurtlarda. Soň o bilmedim, o höwes edip biljek musulman ýurdumuz bar bolsa bize de habar berin, bizem bir belki bilýän däldir. Din, ynanç meselesi insan üçindir. Ama Devlet insan üçin üçin. däl, bir iş yeri üçin däl. Hatta siyasat üçin däl. Ýalňyş siyasatda ulanmagyny. Sen näde döwlete, men şoň bir hili gülkünç gelýär. Döwlete Musulmanlyk demesini takmak. Ýa-da Hristiýanlyk. Ýa-da şol näme gelýär-de bir traktora, Müslüman traktor, bu Hristiyan traktor diýip şol gözüme gelýär. Döwlete jeýdir. Biz ine Ýewropa ýurtlaryna gün atar ýurtlary ýa Ýewropa ýurtlary diýäs dogrudanmy? Hristiyan ýurtlara diýýär. Ýa-da geografik nämesinden aýtýar onu. Yok, dünya garaýşlary düýünden başgaça. Nemede deňeşdirip bolanok. Ýani ortada ine şu wagtda häzir bir adama nire göçmek islersin diýip aýtsa Ýewropa ýa Amerika diýerler. Musulmana sorasoň, hatta şey diýer, bir musulmana sora şeyler bir näme aýdarlar. Onda geçeli bunu düşünüklürek oldu ýa-da sonra bilmedim doğru okaýanmy häzir. Gorku döwri ýykyldymy diýen ýalak mykän diýen bir ýalňyşrak ýazylypdyr da şeylerek diýip pikir etdim men. Gorku döwri ýykyldymy? Gorku döwri Türkmenistandaky o gorkýan nemelerdir da. İlkinci jogap sindromlary diýip aýdalar. Ýurt ýitgeýä, ay ýok, men gorkýan diýip çekilýän adamlar bardy ilk başlarda. O nemeler aýryldy. Onda näme diýäňiz, gorky barmy ýokmy? Aýryldymy ýa-da galdymy? Ýokdugyny başdan 3 ýyl mundan aýdyp böldük. Ýani galmasyny isleýän adamlar bar bolmagy mümkin. Men gorkan olaýyn, köp zatdan tirilýän diýerde. Jogapkärçilikden. Ýok, gorkan diýmek jogapkärçilikden gaçmak sapara. Şo Ay meni bir goşmaň diýip durş. O perde. O hamala gowy durmuşda ýaşap gören ýalak bir deme. Gorko öňem ýok, ýa-da indi aýdyp bilen oklarda bahanany, gorkýan diýip görüldi, köp zat aýdyldy, diýildi, eşdildi, ýaýrady. Jemgyýet arasynda. Başga bahana ödleýärler onu tapan oklar ödýän şeyler bolmaly. Näme? Jemgyýetimizin dil baýlygy yeterli däldi. Soňra mene gorkmaly diýilen düşünje
singdirilen de, yani söz bilen bilelikde singdirilen. Propaganda bilen Propaganda bilen o ya, şu propaganda sözler bilen. Son şonu ulanýatylarda ilki nemede siyasata goşulmaly däl meselesi. Ne getirýär? Yani o döwürler aýryldy siyasata. Her türlü goşulyp barýarlar adamlar. Aýlawly ýollar bilen. O bilmän. İçen wagtda siyasata goşulyp goşulmadygyny aýdyp berýärler. Başka näme bolsun, hemmesem goşulan diýmek. Uçkun çıkmak nemesem ýakynlaşýar. ondan gorkyan var indi. Şondan gorkyanlar Ondan var. gorkan var ama. Şeýle bir ýagdaý. Nem için yurdum için alan vatandaşlar. Bu neme? Aýdym ýa-ni deport bolmak üçin garaşyp duran gatkan adam bar diýär-de. O ýa-ni tutulan gatkan soňky wagt bir 10-15 adam şo taýlardan jaň etýär-de. O 28 sanak ýerine öberme kampı var. 28 sanak. Şoň her biriniň içinde bir 200, 300, 400, 500 dilsem var içinde. Türkmen otuýar şo taýda. 28 sanak demek için. O näçe min bolýar? Gatkan wagtdan bäri oturanlar bar. Gitjek bolup bilet ýok, o ses çykan ok diýip aýdýarmyşlar. Son bilediňiz özüňiz alsaňyz belki biz dogurlap bilersiz uğratmany diýip şeýdip olaram nerden bilet O Türkmenistan iyi çıkan ok. Onu bitçelken. O şeyler bir ýagdaý. Inde o bir soru näme üçin SSR döwründe ermenileri köp ýerik dargadypdyrlar ermeniler. Şu wagtda öz ýurdunda ýaşaýany az diýär. O tarihini bilemez ok, onun tarihini okan, o kan sebepleri vardır. Onu bizim meselemiz değil, Ermeni bilen işimiz yok. Onu Türkmenin problemati defemizden aldık. Bizim dememizi başka yana çekecek olmaz. Ermenilerin demesi. Son toprakları hem alınan da wagtynda targap anıry şeylere tarihler hem bar olurum. Son neşler sonra olanımız. Sonra kendel. Sapara. Gulale ulluktur. Gulale ulluktur. Sapara. LGBT garaşyňyz näil diýip soraýar size sonra. Niýasow prezident edip bilýän bolsaňyz. Şoňa gelen. Bir LGBT'li prezidentimiz bardy birincisi özüm. İkincisine näme diýip belli. Onu baş etdiňiz, ya Türkmene baş etdiňiz. O garaşyň näýlek diýip toramal bolýarsyz. Şeylerek LGBT nemesi. Başka ullakan sözü.
Tanrı diyen söz bize nereden gelen diye İslam'da yok deyip soraptır. Tanrı aslında Tengri olmalı. Yok Tanrı Kök, Ha, kök tengri. biz angrymyz ot paraz bolmaly İslamdan yok yani İslam'dan öň sapara aýdyp bereýin ol ýanky tutuş aýtmak ýalňyşrak bolýardy. Ine bu Tengri nemesi gökler döwründe has köpräk öňe çykýarda ulu bir şäherleriň bolan wagty. Ot parazlyk nemesem ol Eýranyň Mitra diýip bir dini barsa para Mitra diye. Mitra diýip aýdýarlar Türkiýede zatda mitracılık. O şonda var ot. Ot diýilende de aslında ol bizim bilýän odumuz hökmünde görülmeýän bir güç. El bilen tutulup bilmeýän ýöne bar diýilen manyna. Näme diýär onda şu ot bolmaly diýen ýa pikir ýürüýän bolmaly. Köne döwrüň insanlarynyň pikirlen şekli. Bizimkilerem Eýrana ýanky Ariler de Eýranlaryň nemesi. Şo döwürlerde has köp ýakynlaşyp şo din nemesine ot dinlemeň ziyada ine namaz sapara namaz diýmek o manysy näme bilýäňizmi? Oduň öňünde egilmek diýmek namaz sözüniň manysy. Ulanan ýere hatda şey diýin egilmek diýmek. Ýa-ni şey diýip egilýärler bir hile. Dolu däl de ýarym egilmek. 45 gradus egilmek. Şey diýip 40-45 gradus egilmege namaz diýilýär. Olam şu oduň öňünde egilýän ekenler. Şo taýdan galan söz namaz sözü. otdan öküp börilen nemelerimiz de var diýip durulmaz. Otdan İldeşlerimiz namaz o däl diýjek bolsa namaz farsça söz. Ýani Araplarda namaz diýip bulanylmýar, bar bir salah diýilýär. Salah sözü bulanylýar. Şeylerek sapara ol ýöne ondan öň ýanky şu Tanrı dinlemesi bir hil çylşyrmyl däl tebigat bilen baglanşykly. O tengri özü yani tengri tebigat. Tawa tebigat Düşünýärler. ýanky Tengri. Universe ýanky Tebigatdan da alem. Alem ine alem diýmek. Tanrı. Yani adamlar, insanlar sol Tanrı'nın içinde yaşıyor. Bir bölegi, agajam Tanrı'nın bir bölegi diýilýär o Hem şeňe. adamlar özleri hem sol Tanrı'nın bir bölegi alıp özlerini berýärler. Şoň ýaly bilýärler. Şoň üçin kök Tanrı kök diýilen asman diýmek aslında. Asman diýmek. Kök renkten gelýär, men pikirimçe olan bilemem. Ýa-da renk şondan gelýär. Ya da renk ondan gelip bilir. İkisinden biri. Yani kadime ondan sonra kâhânâne oldu. Şu an bilmem. Türkmen bu zatları öğrenen olan yani. 30 ýyllyk taryhymyzy bilemiz yoksa nirelek gitdiňiz? Aýdyr. Kork. Ya sapara indi bu zatlar ne şu zatlar bilsen 30 ýyl soň ansatlyk bilen alyp bolýar da bize häzir 30 ýyl gorkulu gelýär. Şu an. Ne şeyler ýanky alem, tebigat, guruluşy. Şonuň üçin nemeler bardyr? Bilmedim, ibadat diýip aýdylsa dogry bolma, bolmazmy? Şol indi şol dinde de kemine peygamber yok. Bolma mümkinçiligi yok. Dinin gerekçesi, dinin felsefesi açısından peygamber bolma mümkinçiligi yok. Sebäbi dinin gatı näme dindir ol. Çylşyrman we ýöne koýdyr sebäbi taryhy bolan üçin o derece çuňlaşdyrmandyrlar. Şoň üçin şol dinken uzun gidip bilen ok ýöne şu günde de şoňdan ýaly bar diýip bilen. Iň soňky nämesi Mongollar bolmaly. Mongol imperiýasy. Tanrı ýaly. Tanrı diýen şol gök, asman, gökyüzü. Alem hemme zat. Alem. Misal üçin bir agaç kesseler şu agacyň ýerine hökmä suratda bir başga bir agaç oturtmaly. Tanrı'nın arkadaşınız ne? Şoňdan boldy. Şu şoňdan men bolýaňyz ne? Ýyldaşym sorapdyr. Täze Türkmenistan ideologiýasyna
garşydaş bolup biljek başga bir ideologiýa barmy ýa-da dörep bilermi diýe. Bar o cehalet ideologiýasy bar başga ideologiýa gereğinde. Soğutsuzluk özü ýetdi ýa. Suat yok. Sonra bolsa görersin. O boluvermeli. O hemme zat açık. Hawa ýa-ni täze Türkmenistana garşy çykyp biljek kimler bolup biler? Jahiller ýa başga bir neme garşy çykyp bilermi? Birem orsa hyzmat edýänler bolup biler. Olaram ýene de jahilliginden hyzmat edýär-de. Şeyler bir ýagdaý. Başka sorulara geleli. Ama bir Owganistanly bir türkmen ildeşimiz ýaly düşünşüm boýunça. Owganistan diýen Özbegistanly bağışlarsınız. Özbegistandan bir türkmen ildeşimiz ýazýar. O täze Türkmenistan diýýäniňiz o häzirkiden näme tapawuty bar diýip soraýar. Näme aýratynlygy bar diýär tapawut täliýän şekilde. Sapara soru size geçireyin. Täze Türkmenistanyň häzirkisinden aýratynlygy. Yani Türkmenistan birinciden büyük bir neme yani devlet mülkiyetin üstüne kurulmalarını ayda Türkistan yani neme büyük nemelerinden biridir. Mülkiyetin üstüne kurulan son yani buna da yani düşünür yalak dillaydan da yer su reforması hususi yani şartı eğitçiliğe geçmeli yer. Bir onun ikinci adat bağlar katnaşıkları. Adat bağlar katnaşıkları. Yani. Hem adın üstünde de kanunun üstünlüğü. Yani tapavutlu yerleri, etatı tapavutlu yeri hem yer tapavutlu olur. Yani, kanunun üstünlüğü. Onların haklarının korunmağı, şu kanunlar bilen korunmağı. Onun iktisadı kuruluşuna ne aydıp verdim o adat bağlar iktisadiyeti. Şu kanunları vardır. Onun emesinde işler. Yani devlet kuruluşu mülkiyetin üstüne yani mülkün üstüne kurulmalıdır. Devlet eğitçiliği deyilen zat katı ucipsiz simbolik nemelere yetmeli. Kalanın hem becetinin eğiti halktır. Toprağının tokoyunun dağının, taşının o aslında üstüne kıratların hemmesi şahsiyetin nemesinden olmalı. Ne size düşünüklü ol bilecek üyt göçükleri ait dereyinde. O dinimiz ilim bilim bilgi o şonu geliştirmek esasy neme iň üns vermeli neme de täze nesil çağa şolon ilmi bilimi yeteneği şolor geni bolup doğuyan ortalar ölünler geni bolup ölür ýalak şert göretmek ne üýp dememiz maktadymız o ne pırıl çağa doğuyan ölünler de şolor ýalak ýa arasda abat adam olup o dünýäde ýalak nemeni için etmelidir. Ne? Bizim maksadımız şeylerek bilmedim düşündürüp bildim mi kemine? Hawa sapara düýplenemez şeylerek. Erkinlik ve azatlyk boljak. Şonun esasında da ýurdum ösmege. Başgaça o ýurdum ösüp bilen ok hak hukukun döremeýär. Adat bolmadyk adam hiç zat öndürüp döredip yaradyp bilýänlerdir. Gul hiç zat döredip bilmeýär hiç açana.
Son bir soru var. Türkiye 52 yıldan beri Avrupa'nın kapısında. Näme üçin owa almaýarlar? Sebäbini bilseňiz aýdyň diýipdir. Bunun sebäbi gaty bir açyk. Sebäbi näme bar? Her bir ýurdun Ýewropa girme üçin başvuran wagty Ýewropa girme nemesi berilýär eline. Näme diýilýär ona? Guidance. Şertleri. O şertlere. Guidance diýecek de näme bolýar? Ýol görkezýän näme-de maddalara berilýär. Uzun soň ine şu zatlary o ýerine ýetirmelisindir diýär. Kriteriýalary kriteriýalary berýär. Indi esasy bir nemesi var. Birinji hukuk. Hukukyň üstünligi bolmaly. İkinji açaçanlyk. Türkiye şu ikisini ýerine ýetirip bilen o köp wagtdan bäri. Şonuň üçin hem almaýarlar. Şu ikisini ýerine ýetirip bilse Ýewropa ýa bu wagta çellik girmeli. Ýöne giren ok. Almaýarlar. Sebäbi Ýewropanyň işleş şerti ine Wengriýa barda, Macaristan diýerler. Bilmeýänler üçin aýdaýyn. Wengriýa bar. Wengriýa da o ýanky geçen Ýewro parlamentde däldi, Ýewro nemede ýaly. Komissiýada mı bir ýerde tartışdylar häzir dol ýazma düşmedi. Ýanky Wengriýa demokratik döwletmi dälmi diýen ýaly bir nämeni tartyşyp başladylar. Demokratiýadan uzaklaşýa, owa çykdymy çykan okmy diýip şoň üstünde neme geçirdiler, diskussiýa diýeýin. Ene girenem owa çykaryp bilýärler. Ýa-da şoň ýola girmek üçin bir näçe nemeler teklip eder, hatda näçe 7 milyard euro hak var ekende her nemenin. Alman nemeti vardı şonu bermediler owa şu ejeklikçe berilmedi. Sebäbi gatykan Ýewropanyň içki düzgünlerini bozdu. Ýanky birinciden demokratiýa. Olam açaçan däl. Diktatura dogry gidip barýar diýär. Ýewropada şo zatlar halanan ok. Onuň üçin hem çykaryp bilýärler. Gözüni yumman. Şeylere bu ýagdaýy. Son dowam edeli bir owa sapara sizin halamayan soralarymyz ýöne. Men jogabyny bereýin. Täze Türkmenistanda iş yerlerini açmağa hökümet kömek edermi diýär. Meselem ýa aýtdyk. İş edilýän ýalyny aýtdyk. Owa bu taýda meselem diýmen önümçilik fabrikasyny açmak isleýän şonu açmagym üçin owa çykdaجylaryna ýani maddi serişdelerine hökümet kömek edermi diýär. Indi bu taýda hökümette şoňa pul bolarmy? Hökümetiň ýaly büdjem ýok, pulam ýok, ýalňyş düşünme. Hökümet diňe siýasat ýöredýär. Hökümet o siýasatam kanunçylykda kabul edilse, ýa-ni parlamentde kabul edilse, o diňe parlamentde Merkez Bank ýa-da hazina aýdar, ýok bu işe etsek ine şeýle boljak diýär. Edip bilermiň ine. O hökümet däl bunu bir döwletiň programmasynda bolarmy diýip soralsa, has dogry bar. Ýok, kimin ine täze Türkmenistan bir toplady ýanky banklar bolar, hususy banklar bolar, kamu banklary bolar, kamu diýen jemgyýetçilik banklary bolar. Ösüş Türkmenistanyň ösüş banky bolar, bir topar banky bolar. Sen aýdaly bir maşyna öldürjek. Ýa-da pulun ýok. Ýöne bilgiň bar, planyň bar elinde, programmaň bar. Barýan bir banka men maşyna öldürjek, näme üçin pul berýär. O bank saňa ýa ortak bolar ýa-da näme diýilýär? Bunyň çiğ diýer. Ýa-da bu zadyň işlemez diýer. Ýöne sen onda işlemez diýse, ondan alarsyň başga banka gidersin. Ýöne eger sen programmaň gowy bolsa, bank höwesilen başga banka gitmesin diýip, öz maňa peýda getirsin diýip sen proýektine dolu finansman diýilýär, ýa-ni finansiýerowat eder. Sen hem şo ýere direktor bolarsyň. Hem eýesi bolarsyň. Umuman kömek geljek döwletden däl hökümetden, ýa-ni hökümetden däl döwletden. Bankam döwlet sistemi, finans sistemasynyň bir nämesi, guruluşy diýeli. Ýöne siz o fabrik açmak üçin hökümete çykylýan mesele däl. Zawod açmak, fabrik açmak. Ýöne köýzatlar olar, ýöne bir bank bilen sen araňda çözülýän bir zat. Insondan tarif bardyr, notariusa baryp bank bilen sen ulalaşandan soň
Notariusun edýän işi 5 manat karşılığında öz olan yani masrafları vardır. Kirası, yeri. Şoň üçin 5 manat alar. Notariusam şoň sen hakykatdan şuların ikisinin arasında şuňalyk sözleşme bar diýip patentine peçat basaýmaly, borçlu. Sen haýyş edemok. Bas şuňa diýen ine puluň diýip yüzüne atjaň ine şo basýar. Notariusun işi şol. Hmm. O Näme? hökümetin näme işi var sen zavodun bilen, fabriýaň bilen ya da döwletin näme işi var? Yani bir iki adamın arasında iki tane şahsın arasında edilen bir iş. O Onun aydın bir sözüňi bölýän başlaň araňda gireýin. Onun azat bazar diýip ýa-ni öňýänden aýtdyk da. Azat bazaryň kanunlary bardyr. Hakly rekabet diýilýär. Dogry rekabet, ýa-ni konkurensiýa. Sana biri kömek edip, yani sen döwletler kömek alıp, o kömek almayan bilen sen konkurent edende o araňyzda nähile tapawut bolar. Onu hökümetin yani hakly, haksız rekabeti bozmala haky ýokdur. Kanun ona ruhsat bermeýär. O diýe deň şertleri, azat bazaryň şertlerini göredip berýärler. O azat bazaryň demesinde sen ideýan, ya pikirin, ya proýektin ygtybarly, ya dogry bolsa, ya bank bilen gürleşýän bankyň ekspertleri bar. Analiz edýärler, barlaýarlar, neme diýerler. O bazara gowy düşünýärler garaz. bazara tenden gowy düşünýärler. O mirak barýandan görýärler. Da şolaryň aklynda ýatda. Ana pulun şo taýda. No. Soň neme barda ine kredit nemesine biz düşünemiz ýoksa Sowet döwründe sapara kreditçilik diýerler. Yok. Hiç bir düşünjämiz ýok. Ine kredit berilýär. Mysal üçin öý bilen guşandyrmak diýerler jemgyýete. Öý bilen guşandyrmakda ine döwlet programasynyň içine goşar, banklar bilen bilelikde işler. Hem guruluşyk nemeler bilen bilelikde işlerler. Kredit berer. Arzan neme. Diňe öý üçin ýani öý gurmak üçin bizde kredit öý kredit bolýar ol. Mysal üçin o fabrik aýdaly şeker fabriği gerek, şeker fabriği gurulmaly. O mümkinçiligi var, potensiýaly var. O hiç kim guranok şeker fabriği. Sen bunu bildin, gittin o men şeker fabriği gurjak, o ine şeýle işlejek. O ýöne maňa pul ýok. Bir başlamak üçin gerek diýär. Olam görür senin okuýuňy nämäni. Kiçirek başlap biler ýa-da orta derejede başladyp biler. Umuman şeylerek bilmedim pikir vermek üçin aýdýanda bundan has çylşymy bolup biler ýa. Yankı kredi sistemasy ýöneköý dilde kemine mysal üçin salgyt sistemasy näme üçin salgyt bol zat diýip aýtdylar. Indi siz gözüňize aýtyn Türkmenistan döwleti yankı ýaşaýjylaryndan salgyt toplaýar. Olaram işleýänler üçin. Olary işleýär, o işleýän salgyty var. Pul harç edýärler ýa-da önüm sarf edýärler, salgyty var. Döwlet mehanizmi ýa-da salgyt hazyna şo ýerden güýçlenýär. Ýani hazyna üçin, bir döwlet hazynasy üçin yurttaşlarynyň näçe köp sarf etmeyi şonça uzakdyr. Polojitiv zatdyr. Şoň üçin salgyt sistemasy dogry oturan döwletlerde siýasatçy gelip zawody ýapjak bolsa, göni garşysynda hazyna merkez banky çykýandyr. Banklar garşy çykýandyr. Sebäbi sen ol hazynany ýapsaň, ýa-da zawody ýapsaň salgyt niýden boldy? Döwlete ziýan. Adamların bu iki taraplı yankı salgyt sistemasy iki tarapy gazandyrýan bir sistemadyr. Kredit programmaları da size nejaý üçin ýaşaýjylara kim islese, jaý ýok bolsa şolara arzan kreditli diýelim, prosentli ýa-da pul berýär. Kim berýär? Kamu banklary berýär. Soňra adamlar näde işläp pul berjek? Ýöne paýsan bolsa bir grup ýa-da bir kişi ýa-da bir siýasatçy çykyp işsizlik göredip başlasa edýän siýasat bilen. Şonu derrel ýola berýär. Ýöne ýankı bank kredit berilýänmişin niýe o ýöne şeýle sadladyp demetip göründirýip men o Hasabyny soraýar.
Azabını sen berip bilecek mi bilmeyecek mi ne? Şonu neme diye de. Yani sen işin bolmasa gelirin bolan nokta. Aylık şonun olmasa sana cay krediten bermeyen. Misal üçün sapara IMF devletlere ya da yurtlara kredit berýär-de. Ne o? Orada mı? Yani kredit verecek vakit şonu näme ulanjağını, nädip ulanjağını, kaçan ulanjağını çelle o programmasını düzüp eline berýärler-de. O. IMF'den gelen pulu sen islendik yerine alıp ulanıp bilen o. Bunu yankı neme yani babarap metodu bilen yani şu sindromlu adamlara bu iş göremesi mümkün değil. Yönü teri Türkmenistan'ın siyasetinde ki cay kuruluşu bir multiplikatordur. Ne düşüneceğimi demedeyin size multiplikator demek ne demek? Ne cay vuruyan. Cay vuruğunda ne daşta vuruğunu seyretsen münglerçe yani önüm vardır. Yani terpisinden boyutuna çenli, demirinden çiğfirine çenli, kafirinden qırandına çenli, kabiline çenli. Sorun hem bir her biri önümçülüğü arkasında önümçülük vardır. Yani kuruluşuk şu dağıtları neme diyendir, dinrir de diyendir. Son için hadina sizin her birinin ödünüze, öy vuronunuz hadini için peydalılar. Son için yani hadina cay edinme kreditini in minimal yani demeden patentten o mutu yakın demeden vermeye yani şoňa gıdıklanma bildirýändir. Şeýle bolmalamdyr. O sen cay vuroňda sen 5 sanak fabrika yani 100 sanak fabrika iş yeri berýän. Yani önümçülüğün nemedini yani şoňa talap görediýäň-de. Şoň üçin bu zatlaryň nemeti yani döwlet tarapdan bu zatlar gollanýandyr, gollanmalydyr ýöne sen 0%den kredit alaňda da sen onu bermele o bank. Ya o bank sana 30 ýylyň içinde berip bilersiň diýer. O näçe ýylyň içinde yani bank bilen gürleşiňe bagly, sen hem isleňe bagly. Sen iş ýeriň bolmasa, geliriň bolmasa bank sen bilen yani gürleşmeden yani döwlet şoňa ber diýende de alyp bilmejek adamma men pul berip bilmedin diýär. Şoň üçin sizin yani kredit aljak adamyň geliri bolmalydyr, iş yeri bolmalydyr. Yani Ýewropada da şonu alakdy, dünýäniň hemme ýerinde de şonu alak. O bankın bermejeginiň sebäbine maýdalsa paraýyny bank puluny ýyzyna alyp bilmese inflasiýa döreýändir. O bank batmaly. Bank batýa inflasiýanyň demesinde. Ziyanlı bir zat. Bular gaty çylşyrymly Sowet döwründen çykan adamlar nemetmeýär ýöne umumy tegerekle aýtsak. Onu deme diýerler de sen beräýmeli diýerler. Şolar ýala. Sen döwlet yani pay ýok. Gözüm gelip durýar. Ýa-ni nemede şeýlere. Ýöne bu zatlar ýalak däline şoňa düşünseňiz Yine bir zat var. Yine banktan alıp bilecek kreditiniz aydaly $100,000. Sonra siz 1 milyona çıkaracak bolýarys. Ne edip çıkarıp bilersiniz? 1 milyon dolara banktan alacak kreditinizi. Täze Türkmenistan'da her kimin öz mülkü bolar, yeri bolar, yer sizinki bolar. Toprak. O toprağın bahası şol toprağın üstünde yaşayan adamların medeni derejesine göre keskitlenýändir. Häzir Afrikanyň bir ýerinde 1 hektar yer satyn aljak bol, birem Amerikadan satyn aljak bol. Ýa-da Afrikadan bir jaý aljak bolup gör. Yani 100 metr kvadrat diýelim. 100 metr kvadrat hem Londondan aljak bolup gör. New York'tan aljak bolup gör. Baha nähili bahanyň arasy 100 esse tapawut bardy. So Türkmenem öz Türkmenistan, öz Türkmenistanyň başga öz ýurduň. Şoň ýanky köçesinde musur zyňman. Hatda zyňan bolsa da biri şonu alyp ýanky musur atylýan ýere atyp, zyňana da zyňma diýip, ondan soň sağa çepe ýanky tüýkürmän, bagyna seredip, howpsuzlygyna seredip, çagalaryna gowy terbiýe, gowy bilim terbiýe ýalňyş, gowy bilim beren ýagdaýynda sen şol mülkün 100 000 bolsa, şol 1 milyon dolara çykýar bahasy. Soň sen o mülküni banka görkezip garşylygynda bir zat bolsa, hawa.
Sen mülk diýmek eýem kredit okuýuň artdyrýandyr zaten. Dalok. Ha. Diňe o Türkmenler däl, sen aýdyn kredit daşary alyp ýurda bilen. gitmek üçin viza almak üçin hem mülk Ha. gerek. Mülküň bolsun, mülküň bahasy $1 milyon geçýän bolsa, Amerika vizany sana 1 sagatyň içinde çıkaryp berer. Ýewropaň islendik döwlet sana vizany çıkaryp berýär. Vizasız sisteme derler. Viza gerek näme Türkmene diýip. Eger şol derejeye yetip bilsen. Oňa da diňe türkmeniň özüň, ýani özüň diýende özüň edip bilýän zadyň. Onu Marsdan biri gelip sana edip berme mümkinçiligi ýok. Hemme adam şol içinde ýaşaýan adamlara bagly bir zat, başga hiç adam değil. O sen tırtuwara döküp bersen. Tamam, kanalizasiya yok, hiç kim aydana okşanyna gelin kanalizasiya çekelim şu yerden. Kapağımızı yine şey edip doğru kullanalım. Kapağını öýüm içinden atsa buların kellesinde yankı Türkmenistan şu öýüm içi bilen çäkmen ya. Yankı pencereden ya da balkondan zıngyalar arassa diýer. Beter zady arassa däl, öýüm içinde dursa has arassa. Howrusynyň gyrasynda bir goňşusy bilen näme arıgyň içine hapaslaryny ökkälerni Türkmenistan o ýerlerin O hemme ýerem sen öz ýurduň, öz watanyň, yani öz tebigatyň. Şoňa görä de sana şo ýerde baha kesilýändir. näme Burgapda zatda Burgabyň akaby nemesi bardy, derýa nemesiniň. Şoň üçin muzurdan noldur aýtdylar. Şo muzur tökkeler diýer. Şeylere ýaşaýarlar. Umuman aýdanda o jemläli bu soragy. Täze Türkmenistanda hem hekimede hem her hili ýagdaýda da kredit berilip biliner. Kredit nemesine garşylasaňyz. Hemme ýurtda da şeýle. Erkin bazaryň bolan ýurtlaryň hemmesinde de kredit berilýär. Ýöne kreditin manysyny düşünmeli. Soň ýyzyna sorapdyr da fabriýaň binasyny gurmaly, stanoklary ýurtdaşyndan almaly satyn diýe. Soň mine proýekt meselesi bar da. Proýektiň elinde bar bolsa etjek işim. Onu analiz edýärler, barlaýarlar, bir kwat gidýär. Soň o hakykatdan hem şu işi etse, o şunça pul geljek, şeýle boljak diýe. Ondan soň sen edip biljekmi elinde? Hyýalyň bilen sen öz ýagdaýyň arasynda tapawut bardyr. O sana bildirmeýän bolmagy mümkin, o bank onu bilýär. Olaryň nemeleri var, ellerinde protokollary var, hemme zady. Palçylardan hem güýçli şey diýelim. Soň Sapara Gonç Orazow diýip bir başlyk barmyş diýe bawaraply öýýärler diýe, şonu tanaýarmy diýip sor. Gonç Orazow o Tatalizm bir başlyga bardy şolar ýaly. Bawaraply bolmalylar, ol ýa-ni Tatalizm kalkody düzmeýin bolýar. Bawarap öz başyna owajykdyr. Tanýan bawaraplylar onu bilýän. Bu özüm bawaraply. Ben size emet oturum bawaraplyň ýegeni. Kaptan owadan men. Ol ýa-ni hemme bawaraplylar diýip demet düşünmäň, ýa-ni şu ýeke hüjreli adamlaň nemäň pikiriň başyna bir bawaraply oturan soň bawarap nemesi ýani. Dogry düşünüň. ýa-ni bu cehalet bilen barıljak yer görünüp durýar. Şunalak yer. Bunu arlap, muğlap ya nemedip taklap bolanok. O ýurt boşak kaldy. Bunu görmeli edip bolýar, onu seyretmedik bolsaň, ýöne ýurdun boşak kaldy da. Şu wagt kapyny açdylar, galanjadan çykjak. Şu bawaraplylardan galan başga adam baljak şu taýda. Son bir soru var, täze Türkmenistanda tire taýpa meselesini nähil çözüp bolar diýär. Tire taýpa diýilen mesele mi var? Kim tiresin taýpasyny tanapdyr? Ýok, onuň ýaly mesele de ýok. Meseleni yaradýarlar. O propaganda bilen döredýärler. Ýok, sen birinciden tire sözem saňa değişil däl, taýpa sözem saňa değişil bir söz däl-de. Tiretne bilýänlerdir. Ýok, onan bilmeýär birinciden. Ine bilmedim häzir birine sorasam. Aýtsa şo welaýatyň adyny aýdyp neme daýmese sapar. Ýa-ni neme barda?
Lewap men o bilýän ýerim aýdaýyn. Lewapda ärsarlar diýdi. Ärsarlar şo taýda belki 40%, belki 30% ärsardyr. O da yoktur. Bolsa diýip aýtdym ne sapara. Bolsa. Bilinen nokta ärsary o soňa bir tirede däl, taýpa da däl. O bir ärsary baba lakamly bir adamyň izine düşüp urşupdurlar ýa-ni. Urşupdur diýänim döwlet gurmak üçinmi bilmedim. Bir hereketlik bolupdyr da. Olam gyýyska Düşmandan wagtda. öğrenmek için olmagy mümkin. O düşmandan goranan yani dol bir tarih anyk neme däl ýöne. Şeýle bir neme bar. Bir adam bar, şu adamyň izine düşüpdirler, bir gyýyska bir wagtlyk bir näçe ýyllyk dowam eden hereket. Şo taýdan galan bir zat. O soň muňa tire ýa taýpa diýilip bolarmy ine? Şeýle, bunu näme üçin getirýärler? Şu ýanky velayetler döretmek üçin ine marynyň içinde. O mar bir tire ýa-da neme däl o. Şeýler, bu mesele bizde ol tire taýpa meselesi ýok. O beýleki ýurtlardaky Eýran el alın sapara Eýrany. Eýranyň bir böleginde türkmenler var, azrak özbek var, gazak var, arap var, kürt var, Azerbeýjan var, Buluç var. Ondan soň birazrak puştunan bardyr. Fars var. Şo ýurtda bir ullakan problemi çykanok da bardyr elbette. Owganistan alın ine. Owganistanam 5-6 neme. Ben dünkü gepleşiňden mytal berelik kemine. Ine Niýazowyň ejeti barada gurrun etdiňiz de. Belem. Niýazowyň döwrüne Türkmenistany ahalizasiýa edýär diýip o yerli yerden ağalar ýykylyp edilenler şu adam edilip börilendir. O Niýazowyň ahal bilen neme diýen yer barmy? O Kıpçak diýerler, o ýöne diýerler diýer. Ejeti Kürt. O Kakazynyň kimdigini ýa-ni ejeti görgüli biläýmese onu biljek adam ýok. O da Ermeni mi, Kürt mi? Ya bir yerden gelen tüccar mi? Onu bilýän adam ýok. Göňe ahally teke näme diýip şol ýalak tiýarat görür diýerler-de. Oňa sebäbi bolmaly. Ana şu tire paraçylyk diýen, diýalyp tiretin nämedigini bilmem mümkinçiligim ýok. Sapara biz tarih diýen zady bilýän millet del nirden tireni bilen. Ýöne köýden jogab. Yani kim okapdyr tarihi, 10 ýyllyk tarihi soraň bilýän adam ýok. Özleriniň ýaşan, içinde ýaşan tarihini bilýän adam ýok. Yok bilmiyorum. Yani doğru berýän tiretin nemesini aýdyp bilermiken? Yok, ol nämeler ýatladylan zatlar, ýatdan aýdylýar. Yani şoň üçin o soralar şoň üçin gelýär. Ýöne tarihini bilmeyen adam tiresini, taýpasyny ýöne bilmek erbet zatlar hukman biläýler. Bilmeli, şu bilmesen erbet gaýtam. Bizim bilip bilme mümkinçiligimiz ýok. Oruslar gelen wagty okayan, okap bilýän adamlar hemmesini ýok. Ýazgam ýok. Birinji, ýazgylar hem ýok edýärler. Şoň netijesinde biz bilemiz ýok. Kimligimizi bilemiz ýok biz. O tire taýpa meselesi soň nirden çykýar, sen kimligini bilen bolýar. Tamam, nemeler garşýar, ýani elbdan neme öýlenip aýrylyşyp öýlenip neme öýler kim bu dogaryndaş bolup men çagalanma nirelip bolýan. Diýjek korup o nirel. Aýdyp beriň sapara. Şonala. Ne beşal planak neme dogon şolun çagalary. Bizde daha şowudly gelinimizden bar. Marlydan bar, ahallydan bar. O Orsetlidan bar, Germaniýalydan bar. O şolun çagalary näme nirel bolmaly. Tire diýip bir neme. O haýır tire değişli bolmaly. Yo bizde sapara entek tire gelmänkä. 20-30 tanak. Entek tire gelmänkä, o tire gelben bilmeýärler tarihy. Bir çuňur gelýän nemesi ýok da. O bir mesele
Bizde şol yankı 5 velayete bölüpdürler. 5 koloniya da yankı angsat dolandırmak için. Şolary göz öňüne tutýarlar köplenç. O bu näme Problemi ýörüýti uly. iş edip diýerler ne kıban ýörüýti nämetdir ene hramplardan toğramalar bu näme üçin edýäňiz dip ben özüm gurulmady men ýyma teretlemem şonala ben 5-9 bolsam men Tagtawadarda bolan Kuşguda Kalaymor diýil ya. O menden 2 tane ursu darganatan ýerde bilýäňizmi? Yerin gol ucunda yani. Daha şovu bile çerjoň aralarında. Yani. O kakalary kakamız tejende bolun. O gar atamız tepede bolun. Ya da akal töwereniň ýerde bolandan bilem. Onun nebeti yani Göktepede doğulur. Onun ýere bolýar. Hetem yani bolýan ýerdäki nemelerde öýlenenlerim Olon çağalaryň ýere bolmaly. O tiretin em bolmaly. O Türkmeniň hemmece şonalakdy. Bu tire taýpany yani bunu ürüj edip o yadıp podup o bunu yani halkın arasında o taýlyp ýörüýti. Ha bolmaly dälmi sapara ine problemi yani bular näme diýerler? Şu ak zady görýär, şu ak diýip şonu güne ýükläp bilýärler de. Ak zady, şu ak diýip ýa-da gara zady şu gara diýip güne ýükläp bilýärler de. O bir adamyň tiresem bolar, taýpasam bolar. O asmandan nişanok dural netijede, doğru dälmi? Bolmalyram ine biz soyat reforması geçecekde sapara. Yani şular soyadyň näme diýini bizim nämämiz entek bilýän däldir. Ýöne ine geçen wagtda şularyň köpüsi ya tiresiniň ya taýpasynyň iksem bir söz aslında. Ya da bir tarih bilen baglanyşykly ýeri almalyda. Soyat şey dip gelýär, soy diýmek nesil. Nesil ady. Näme üçin soňra bilmeliler. Yani bunu ettirýän zat Babarap sindromu. Size şu sözleri, şu soraglary berdirýän, kelläňizde şu zatlary gorjolýan neme? Şu sindrom madyr. Yani bu sindrom gaty erwet sindromdur. Jahalat diýilýär bu nemesine. O sizin bu zatlar hemmejesi jahilliňizdendir. Şol problemden çykmadyň düýüp sebäbim şondan. Ýöne bunu biri ulanýandyr. Bir ulanýar şonuň üçin bar. Şonuň üçin siz jahil bolan şoňu ulandyrýaňyz özüňiz. Gynandyrjy ýeri çocuğa diýerdir. Siz özüňiz näme üçin ulandyrýaňyz? Ýaşyk bolsa bir gyzy gördüňiz aşyk bolduňyz. Sen plan ýerli diýip aşyk bolaňa ne bilýän? Yer ya. Menden belläň men o şu taýly bir gyza aşyk boljak diýip. Sapara dowam edel wagtymyz daralýa. Sonra gelecekde o anstan Türkmenlerine biz ýokary ılym berip bilersmi we çykdaçylar nähili ödetjek o Türkmenlerimizin garyp kaldılar diýär o Türkmenlerimiz. Näzir neme bardy ne çykdaçylary nädip ödenmelidiler. Ne Ukrainada uruş gidýär. Şol uruşyň çykdaçysynyň 50% balaýyn men 50%ni Amerika garşylaýar. Amerikada bunu nereden garşylaýar? Öz halkynyň salgytlaryndan garşylaýar. Salgytlar bilen garşylaýar. Ine o anstandaky türkmenleriň okuwyny nemetjek bolsak, ine salgytlar bilen garşylanır. Sizin salgytlaryňyz, sizin bizim salgytlarymyz bilen. Başgaça da garşylap bolmaýar. Soňra ullakan bir zat däl, bir o anstanda ýene bir ýerde bir bilim sistemasyny gurmak, onu işletmek. Iň aňsat we o 100 ýerde getirjek zatlaryň biri.
netijesinde de size. Şonun için hiç çekinmeli değildir. O yatırımdır. Ya. Ne investisiyadır. Alba Ya. bilime yatırım etmek. Geleceğine yatırım yapyan. Ha. Bar mı açacağınız? Bar olsa da kıyıska tutsanız ya sonra olur köpeliptir. Yok Baktım başka. zaman. O aral ne edip o utarmalı diye hazırki ýagdaýyndan diye. O ansat, o anstan bilen ýa-ni Özbegistan bilen Türkmenistan paht etmesini goýsa, ala Aral deňzi hem halas bolýar. Nemesi. O şo taýdan başlamaly. O tığşetli olan mani. O demetmeli. Öğrenmeli. Awa şu wagt Türkmenistanda salgytdan nädip gaçmak ýoly gözlenýär diye täze Türkmenistanda salgyt gizlemäge mümkinçilik galýarmy ýa-da samimlige baglymy diýip sorapdyr. Ýanky neme bar-da biz nemeden çıkıp ol hökümet döwletinden çıkıp o il döwletine geçen wagtymız il nemesine sistemasy yönet- diýelim. O hiç kimem o salgytdan gaçmaya gaýtan şonu tölecek bolar. Bilýärse şo salgydy tölemese Öz owaňy diýen. öz owaňy işleýän, öz owaňyda gurýan. Hatta olam däl, ýeneden başga bir fabrikler daşyndan çağırjak bolýan öz owaňy sana salgyt tölesin diýip. Senin owaňa peýda bolsun diýip. Bu zat neme? Halk kazandıkça senem kazanyan sisteması. Täze Türkmenistandaky sistemi. Şu wagt näme sisteme ýörýär? O biz bir ýerli halkyň pelanyny isin sistemasy da. Şonuň üçin salgyt näme üçin tölesin? Yo. Halk bir hisse kazansa biz iki hisse kazanýas diýär şu wagt nemede. Ondan ýanky yer reformasy diýip, ýeriň eýesi bolýar. Ne öz owaňyda ýeriň eýesi, şoň bagatynyň galmagy siziň owaňyzyň bedeni ýagdaýyna indekslidir. Ýene de şu kanalizasiýaňyz ýok, muzuruňy köçädiň gören bolsaňyz, ýanky ýeriňden bagady iki şaý bolar. Şo taý ýanky bu lewlaryk bolsa, köçeleňiz pırıl. Hemme zadyň gül ýalap bolup ýaşalyp görülen ýeriň gymmatam yüdetlidir, müňetlidir gymmat. Ana şol siziň baýlygyňyzdyr. O siz eden zadyňyzy, eden ýagşylygyňyzdan hemme jesi siziň ýanky demäňizde baýlygyňyza ýatyrym şonu köpelýär. O jaýyňyz bakadan şonu alak. Yani şu ýagdaýlar şeylere bunu yankı sizin kelläňizde bu zatlar pikir edip yankı dogry oturtmak entek kıyın bolmagy mümkin bolýan. Yani normal ýurtlarda ýaşap gören bolsaň bu zatlaryň hemmesi töwereňizde teretleňiz görünüp durandyr. Nemedip bolmaýar ine hazynadan bir zatlar saklap baý bolup bolanok. Trump hazır şondan türmäge gitjek bolup ýöre. Habarymyz ýok. Bir ýurdun prezidenti, öňkü prezidenti türmäge gitjek. Halk tölememezlik bu da bir jenaýatyň bir görnüşidir. Amerikada iň ul jenaýat, ýani adam öldürmekden has. Hem ýerde de şonu alakdyr. Owurlygyň uly demeden biri salgyt tölemezlikdir. Ya salgytdan gaçmaklykdyr. O da owurlygyň bir formasydyr. Statistikan biz nädip geçirip bilerse ya. Şu statistikan biz geçirip bilýäs de tenjibem ýöne. O ýurda bir baraly. Statistikan geçirmekden ansat rahat ýa. Özüm sagatlaryň alyp bilýäňiz. Ýanky hazyna girýän puluň nemesi günne minutlaryň ekranda durýarlar etip bolýar da o zatlar.
Aa. Haýsy dinlere ruhsat beriler diýe hemme dinlere de ruhsat berilmeli. Yani ruhsat däl, yani ruhsat söz bu taýda bir neme bolýar. Indi azatlyk diýip bir söz ulanıp da sapara. Şu azat bolmasa şu ýurdun içindäki neme. Ýene şonda ösönök mysal üçin Ýewropada haýsy dine ruhsat berilip haýsyna berilmedi diýilen bir zat barmy? Yani konstitusiýada yani näme diýilýär? Fundamental bir hakdyr onanmak. Yani ösen yurtlaryň kyn el alaly beýleki yalandan konstitusiýa öredip berenleriň kynda. Şo taýda hiç bir ýerinde de ýokdur. Bu din gadan, bu din bolýar diýip. Yani ruhsat sözüniň ulanylmagy bu taýda ýa kemsitmek ýalyk bir zatdyr. Adam islendik zadyna inanyp biler. O yeter ki diye umydy bolsun ýaşamana. Bir zatlara tutunup ýaşamaly. Wengriýada öz türklerimiz de diýip ýazypdyr. Ýerleşmez. Wengriýa Wengriýa o Hun döwletiniň nemesi de, nesli de galyndylarmy diýeli. Hunlaryň bilýäňiz türklerdir. Super chat'tan o köme uğra diýenler üçin Ullakan sağ bolsunlar, iyileşler. O benim aýdýan şolara sag bolsun, sag bolun. Manat çalışylar mı ya öňkü nemesi galar mı diye indi. Merkez Bank bilen bağlanşykda aýdym men seň ýeriňe gürläp durun. Merkez Bank şu Türkmenistanda yok hasap ederim, yok hakykatdan hem. O çıkaran manadyň ýerde digen belli däl. Belli däl, howa Oňa da söýürtde aýlanyp görünür. Indi O ýagdaýynyň nähilekdigini biz bilemzok. O ýöne dogry dällerini, ýalgyşdygyny görýär demedýär. Ine täze Merkez Banky guruljakda. Täze Merkez Bankda da erkin bolmaly, azat bolmaly. Ine häzir aýdyň ikimize aýtsalar, bize ruhsat berseler, Merkez Bankyny gurun diýseler, biz gurup bilýäs diýip birinji çykýas, olaram bolýar gurun diýse. Bizim birinji etjek zadymyz şu manatdan owa diýmek. Biz öz nämämiz çykarjak. Merkez Bank bizdenmi? Öz döreden zatymyza hiç haçanam başga biriniň edip giden olam owa nähili işleýär, kimiň peýdasyna işläpdir. O manadyň awraýy, ýene nämesi hemme zady içinde de. Ondan täzesinden başlayan hemme adam ansat çözüp bolýar. Hasabyny bilýän sen özüň. Yok, häzirki Merkez Bankynyň problemasy ol manadyň hasabyny berip bilenler. Häzir sen manady men dowam etjek diýsen, oň ady ýene manat olup galar, ýene bir näme bolmaly şol ýerde. Täze sistema bolan üçin ol plan sistemanyň önümidir. Islendik ýa-ni banknot sistemanyň önümidir. Sen täze sistema gurup, onda köne bir manady işletjek bolsaň gaty kıymalar çykdaýdy sana yüzesi. Hasabyny berip bolmayan zadyň Soňam hasabyny berip bilmeýänler. Mehanizm ýok. Mehanizm bolsa, şol mehanizm dowam etsin. Ýene ýok zady sana hasaby berip bilenoklar. Manat Türkmenistanda hatta dollaryň hasabyny Türkmenistanyň içindäki banklar bilenok. Ýöne men fikrimçe Amerika bilýär. Amerikan Merkez Bankı. Yani Türkmenistanyň içindäki banklar dollaryň hasabyny bilenok. Bilme mümkinçiligi ýok. O ýerde onu ölçemek üçin, kontrol etmek üçin hiç guruluş ýok. O daýda banklary atýot bermeli üçin. Şonuň üçin manadyňyz gön çalışýar täze Türkmenistana baranda birinji. Bir näme bardyr, mysal üçin pul meselesinde yine pulum näme bolar, ýene näme bolar, hemme şo pulundan gorkýar. Özem ýok pulumdan gorkýar, men şoňa haýran bolýar. Ýok puldan gorkýarlar adamlar. Manat Türkmenistanyň territoriýasyndan çykan wagtyň güýjüni ýitirýändir. Misal üçin dollar lira ýetseň güýjüni ýitirýändir.
ya da pound gücünü yitiren değildir. Lira, Türk lirası gücünü yitiren değildir. Dışarı çıkanda. Yani Swift ile bağlı olan için sistema. Hazır indi rublem çok yalık oldu. O setten çıkan vaktin gücünü yitiriyor. O setten değil. Türkmenistan içinde işler rubl. Belki. Şoň üçin ol manadın sistemasy ýok bolan üçin şu mümkin onu dowam edip bolmaýar. Problema şol ýerde. Onu täzelemek kyn iş däl. Merkez Bank üçin. O iň aňsat iş. Aýdym. Merkez banklar gowy ýa o işler käwagt. Täze Türkmenistanda yerli bazarlar bolarmy? Ya da hemme yer marketlere geçermi yani alışveriş merkezleri ýaly ulu diýip sorap dur. O erkin bazara bağlı illeşler yani. Talap onu çözýän aýdayım. Bazar näme bolar? Bazarda aýdaly ýa-da galam satylarmy, kitap satyp bolarmy? Bu zatlar türkmenlere bağlı zat. Türkmen şonu talap etse de tarapdan öndürüp bilýän olsa bolar. Ýok bolsa ýok. Onu esriyalık mecbur edip bazara bir zat sokmak, mecbur edip bazardan çıkarmak yanlışsa. Erkin bazar olur. Bu söz hem mezarda düşündürüyor aslında. O bazarda militli olmaz ine şoňa jogap berip bilersin. Tamam, açık bazar olur. O yerde talap bilen yankı önümçülük karşılaşar, öz arasında da çözer. Onun arasında başka hiç bir gerek yok. Ol ýanky özel sektoriň özi regulýr diýär bu datlary gerek bolsa aptowy bazarlaram dörer, skratlaram dörer, hallaram özi dörer. Bu datlaryň hepsiniň aňyrtynda bir biznes ýatyp iş ýeri diýmek o. Onu biri talap ba bolsa, pul gazanjak bolsa şolar ýaly eder. Biz o näme uly bir zady ýatdan çykarýasy. İnternet döwründe adamlar ansat bir gezmek üçin çıkaymasa öňkiler ýalyk nemelere talap ýok. Fiziki ýa-da yere bağlı dükkanlara ýene näme. Oturan yerini internetten alýar. Şoň üçin o diýme ulu sklatlar emele gelip başlar. O taýdan internetin üstüne satylyp başlar o şeylere. Amazon'un işleşini gödöňüne getir. Şoňa meňdeş nemeler. Sistemalar başlar. Sapara ama da bu zatları işsizlik getiriyor diýerler. Yani bazar var, bazarda satıcı var diýär de internette satıcı yok. Şoň üçin de işsizlik döretýär diýerler. Ýöne men şunu aýdaýyn. İnternetten önüm satmak üçin o surata düşürýäni var. Ýörite surata düşürýär. Bir näçe adam sebäbi internetten esasen yankı şu an önde giden ya da üstünlük kazanıp veren firmalar 2 saat 3 saattan internette yani satyan önümünün suratını təzeliyə. Ama bir saat suratçı yok o yerde. Onu da şeyan var. Kuryerler var. Yani berde iş yeri azalan o. Profesörler üytköye. Köpölye ve profesörler üytköye. O sağ için sürüm köpölye. Yani abarot ulolya. İnsanlar vaat kazanıyor. İçeride vaat kazan yankı yolun ay gezmen şu yere gitmen 2 saat vaat kazandın. Vaat kazanan vaatın senin yine bir önüm olan ya televizör. Aydın sunugatı yankı tesir ediyor bize. Kino göresinler, kino çıkaryan firma has köp işçi alıp tiz kino çıkarmalılar. Yani sen eğen boş vaatın köpeliyor. Kitap yazyanlar işsizlik diyen zat tarihte ben birinci sefer karşılaşan yerim elektrik toğu çıkya işçiler yine yankı gul dağlaran gul yağlı işleyenler oldu öğürlerde. Esasen yankı Nikola Tesla vardır. Şoňa gaty basışlar olandır. Şoň yankı induktiwni toğu nämetmesin diýip. Yani şol toğ bilen yankı önümçülük yankı maşynda öndürilip başlaýar, işsiz galar diýip adamlar gorkdylar. Boldu mu şozat? Bolanok. Şu gün internet çıkkan hem için internetten satışlar işler çıkanlar da şey dip demettiler. Robot çıksa da dine profesörler üytköye. Sen özünü geliştirmede. Şoň üçin durmaly däl bir ýerde. Düşünüp bilmesen gorkýan, insanyň bir häsiýeti var, düşünmedik zatyndan gorkýandyr. Psikologiyada insanyň ýa-da değişli bu ýagdaý. Düşünmedik ähli zatyndan gorkýar. Inde
Ýene bir soru bardy. Ha, Özbegistan bilen Türkmenistan arasında Serket ýaka bazar guruljakmyş diýe şoňa nähil seredýäňiz diýe. Bu olaryň gurjak diýen zada yalandyr birinciden ýani aýdyşyňyz internet nemesi döwründe bir ýere o zat satmak üçin bir ýeri gurup oňa pul sarf edip barmaýan adamlar. Men gurulan zatlara aýdaýyn. Döwlet aslında döwlet halkdyr. Halkam öz bäxtigi üçin işler islendik. Halk ýene Türkmenistanda ene bolan zatlar guruluşlary sanasak aeroport guruldy. Ine şoň aeroportun netijesinde gatnawlar 2 saat Türkmenistana. Şu wagt her gün gidip gelip bolýar islendik adam Türkmenistana. Ondan soň Türkmen köýlü guruldy. Türkmen köýlüniň netijesinde Türkmenistanyň ýa suw öndürme güýji 5 esse artdy. Ondan soň bir topar ýa köşkler, sunat öýleri diýenler o. Medeniýet öýü diýenler kirim olarak ýalňyş. Sunat öýleri ýeneler guruldy. Şoň üçin häzir Türkmenistanda dünýä meşhur sunatçylar çykdy. Bu zatlaryň hemmesi bir zat guruljak, ediljek diýen olsa tersinedir. Ýalňyş zatdyr. Ha, ediler, ol edilmek däl, maksat binany galdyrmak däl. Bina galdyrmak şu gün üçin awra ýa-da üstünlük däl. Bina galdyrmak. Dubaýa seredin näle bina galdyrýarlar. Arap galdyrýarmyş onu. Injineri kim şoň? Seredip görüň. Ýa-da yüksek bina. Pulunu kim alýar? Pulunu berýärler ona, ol üstünlük däl. Ol bir sen durmuşyňy, ýaşaýyş şertlerini gowlandyrýan bir zamandan. Yani bir iş edilmek üçin öňünden bir maksat bardyr, edilmeli ýoluň bardyr. Şol ýolda gerekli önümler bardyr. Bina mysal üçin sana gerekli bolup biler, bina gurarsyň. Onam gerekli derejede gurarsyň. Mysal üçin bir özüň ýaşamak üçin 5 komnataly jaý gursaň, sen ýa samsykyň ýa-da näme diýeýin? Ya Türkmensin diýeýin. Babara pullyň. Yani jaý sallanan wagtam maşgalaryňa seredip ýa-da aýdaly şoňaly arenda berilýän jaýlar bardyr. Ol jaýlar elbetde näçe uly bolsa, şoňaly maşgalalara bermek üçin ýa-da 2 komnataly jaý maşgala berip bilen o bir kişiye berýän ondan kem pul alyp bolan. Olam okulçudur, ýenedir, olam hemişe töläp berýän puluny. Şoň üçin edil. Ýagny maksat bardyr, maksata giden ýolda edilmeli işler bardyr. Bina gurmak, ýol gurmak. Ine şolaryň netijesinde edilip gidilýär o zatlar. Ýene Türkmenistanda bolýar. Özbegistan bilen arasynda ýa-ni söwda nokady diýeli. Söwda nokady gurjakmyşlar. Indi siz Türkmen olup özüňiz bilýäňiz, özüňiz Türkmenistanda ýaşaýaňyz. Özbegistandan näme satmalýaňyz? We şol satmalýan zadyňyz size ýeten ok bir söwdan nokady beretme mejbur galdyňyz. Ýöne köý soraw, talyp barmy şoňa? Ýok. Ýa-da ölümçilik barmy? Türkmenistanyň granitlerden geçip bolan o söwda. Ya bular içki siyasatlary üçin edýär bu hereketler içindäki halka. Şeýlerek soňky bir 2-3 tane soraw aljak ýyldaşlar. Wagtymyz bitdi diýip hasap ediyorum. Bir soraw bar diýe, umuman Boris Şeýhmuradowyň eden iş dogrymy? Eger dogry bolsa, başaran bolsa diýe, Sapar Murad aýran bolsa, nämeler bolardy Türkmenistanda şu wagt diýip näme barda bu? Varsaýymsal sorawlara varsaýymsal jogaplar berilýändir ýyldaşlar. Hiç açanam. Bolan bolsa diýip jogaby, ýa-ni soraw jogap berip başlamaly bolýardy. Olam ýalňyş bolýar. Şoňa bizde ýene näme ýok? Sapara metodologiýa düşünjesi ýok. Ýene geçmişden bir wakany alýar, şo wakany terse öwrýärler. Eger bolmadyk bolsa boldy diýip alýarlar. Bolan olsa da bolmadyk bolsa diýip alýarlar. Onda näme bolardy diýe. Jogap berilse de eger edil şonuň ýaly jogap berilmeli. Buňa varsaýymsal diýilýär. Türkçede. Ne şo bolmady, ne bolan da adam ne ýöňüzden. Näme inglizcesi suppositional diýip aýdylýar. Ýa-ni suppose diýilen nämeden gelýär. Umuman o Niýazow ýurdun başyna gelmedik bolsa näme bolardy? Mysal üçin. Gelmedik bolsa başga bir Niýazow gelerdi.
Yok. Doğran bolup biler, ýalňyşam bolup biler. Kemine men mysal üçin şu zatları kän ýerde gabat geldim, okudum ýa-ni yazıcılar ve yayın evi diýilýär. Yayın evlerem olar awtoritet mi diýil, dünýä çapyndaky. Gitler nämen esasında uruşda yeňildi diýip bar. Ýöne gitleri yeňen bolsa näme bolar diýen ýeri ýok. Ýa, Hiç kim şu temany ele alan. Sebäbi mümkin de yeňen bolsa näme bolar. Yani yok bir zady oturup çizmek ýalyk bir zat yok zady çizip bolan. Onun üçin näme üçin yeňileni vardır. Kän nämeler vardır. Kitaplar hem yazandırlar. Näme esasında yeňildi, näme yeňildi. Onun yeňciler, tarihi yeňciler ýa-da diýerler. Anglya. Bu zatlar nemedir ýa-ni? Niýazow ölmedik bolsa näme bolardy diýip sorasaňyz. Yaşardı. Şoňa görä jogap berler ýa-ni. Ölmedik bolsa şeýle bolardy diýe. Olam ýalňyş bolar ýani. Şu bolan bolsa diýilen soraglary, bolan bolsa diýip jogap berilýär, olam ýalňyş ýerleşler hiç açanam. Beýle ýa-ni şu soraglaryň üstünde bir hakykaty gurjak bolmaň düýünden ýalňyş. Bilip bilmeýäňiz. Çak edip bilýäňiz diňe. Mene misal üçin bir adamyň çak edenini dinlemek islemerim sapara şahsan. Bir o şu palatan ýaldy. Näme üçin dinlemelim? Yo, ne bolmady, näme bolany görünüp dur. Şundan netije çıkarıvermeli, başka nemet yok. Geleceğe doğru sorulsa belki o geleceğe doğru çaklar aýdyp bolar. Yani geçmişdäki bir zady nämäni üýtgetmek doğru däl. Akademiyada da hiç yerde de gabat gelmersiňiz bunyň ýaly. Yo, bunu soragyň çykýan nemeti belli, onu ýa-ni şu resmi demäni senaryany ýa-ni halka şonu çok doğru anandyrjak bolýan nemeler var da, adamlar var. Onu görýär. Ondan yorumum şolar yapýarlar. Şolar alan orta ýene de bir diktatör orta diýerler. Body ýene de şol demedi. Varsayımsal ýa-ni suppositional diýilýär buňa. Akademiýa nemesine girseňiz görersiňiz bu zatlary bilen şu soraglar soraýan ýa-da şu soraglara da jogap berýän adamlar, akylly adamlar hasap edilmeýär. Ýokary bilim nemesine girmänligimizi suud edýär. Indi ýene bir soru var. O sizlere birisi döwlete hyýanat edýärsiňiz, döwleti bulayanlardan o sizler diýse illeşler biraz ýalňyşlar köp. Menem aky jogap bilýän adamlardan däl. Umuman aýtjak bolýany o sizlere biri o döwlete hyýanat edýäňiz, döwleti bulaşdyrýaňyz ise sizin pikiriňiz nähil bolar diýip sorapdyr. Mening pikirim, men öz şahsy pikirim aýdaýyn. Türkmenistanda döwlet ýok, hyýanat eder ýalan, bulaşdyrar ýalan. Şonuň üçin bu soragyň jogabyny aýtmak kyn bolar. Döwlet bolan bolsa, bilmedim deňeşdirip bor. Onu sana aýdan bir adama, bir şahsa, islendik şahs sana onu aýdyp biler. Belki professor aýdar sana. Şondan ýöne bir zat sorar. Döwlet sözü näme düşündirdi? Hyýanat sözü näme düşündirdi? Düşündirmän bilmez şol. Yani şol iki sözü düşündirmän şol sözlemi sana aýdyp bilýär ýa-ni hakykatda. Döwlet sözünden düşündirip bilmeýän şol professor. Men professor diýen sebä iň akylly ragandan sonra diýende. Hyýanat sözünden düşündirip bilmeýär. Döwlete hyýanat. O näle ýa-ni stola tejawüz edipdirler diýip bir statya bar. Şoňa alam, şoňa meňzeýär-de. Tecavüz zorlamakdır. Stol zorlaptır. Stol zorlaptır diýen bir statya ýok. Döwlete hyýanat. Döwlete hyýanat kim edip bilýär? Ne häzir ona aýdaýyn. Döwlet dogry gurulan ýagdaýynda ýa-ni döwlet state vardır. State'de döwlet syry diýip bir zat var. Döwletin syry var. Prezidentine berilýär, istihbaratyň başgany diýdi, şol adamlara döwletin syry berilýär.
käbir sırları. Hemmesi däl, ol prezidentlerde de döwletiň hemme sırryny bilýän prezident ýa-ni hakyky döwletde ýokdur. Soň eger bardy geldi şol adam 5 ýyldan soň, 10 ýyldan soň şol syry başga bir ýerde aýdyp ýa-da başga bir ýere açaçan etse, onam suud edip bilseler ine şol döwlete hyýanat edýär bolýar. Indi sana hiç kim döwlet syry bermändir. Şoň üçin aýtýan şu döwlet sözüni soran, hyýanat sözü soran. Bilmeýän ol näl diýen ýatlaýan papugay edýär ol işi, papugay öwrenýär, aýtýar, ýöne bilen ok. Pikir etmäň, papugaýlar gürleşýär. Gürleşen ok. Seni taklit edýär, gaýtalaýar, seslerin gaýtalaýar. Gürleşýän papugay ýokdur. Ýöne gürleşýär diýe adam görse, gürleşýär, hakykatdan gürleşýär diýer. Gürleşen ok, ol sesini gaýtalap, Aytalýar diýerim. gaýtalaýar. Gaýtalaýar. Ýöne mysal üçin 3 gün öňkü öwrenen ýa-da 1 aý öňkü öwrenen zadydan 1 aý soňam ýadynda saklap şonam aýdyp bile, ýöne ol sözüň manasyna aşandaky näme düşünen ol papugay. Bizde de ýagdaý şol. Döwlete hyýanat diýer mysal. Papugaya babarap bilen, näme aýdy. Bizim papugaýlar hem Bawarapda ýetişýär. Ya da yine şoňa benzer şablonlar vardır. Döwlete hyýanat, Lenin, Stalin, Hitler yine şolaň nämesidir, lozunglar olur. Halk düşmanı, vatan dönüğü ya da halk dönüğü, döwlete hyýanat yine şolaň lozunglar. Ähli diktatorlaryň lozungları hatda. Näme? Bir zat ýadyma düşdi, men aýdaýyn, ýani goň şoraz barada nemedenlerine nebetmedi, ne oğudan nepet diýip bir yer bardyr, ne Türkmenistany belli yer. Çok bäri ýanda neme üdümçülük bardyr. Ne Sotsializm kalkodyň üdümçüligi. Ne şo ýerleri açan, ne şo goň şorazyp diýer. Bawarap nerede oğudan nepe nerede. Şoň üçin goň şoraz bawarap bilýärler. Kardeşlerinin bir nemeleri bolmagy mümkin bolmaýany ýa. Sotsializm kalkody, tabgody, kalkod. O bilmeýändir. O akdaşaýak diýilýän. Ýalňyşmasam. Ýadyma düşdi, aýdaýyn diýdim keminen. Ýemeni. Yani o da ne ben arkitektordur. Şu tay üdümçülük duruşunu üdümçülük etti. Katı kendi üdüm vardır. Hemen. Şu tayda bir uçakta var. Şu tabodum. Doğru. Son baba bir neme var da Ersar baba düşünüklüğe sarık babanı bilýäňiz mi diýip. Ona bileme okuýan men bir kitap neme dipdiler. İçinde bardır şol. Bar olsa şu kitabın içinde vardır. Türkmen boylar diýip Türk dilinde yazılan Türkiye'den satın alıp bilýäňiz ýalňyşmasam bolmaly satlykda da. Eğer satın alıp bilmeseňiz hem ulu kitapxanalara gitseňiz içinde bar. Türkmen boyları ya da Oğuzlar ikisi bilelikde geçýär. Men eğer neme bolsa maňa SMS, WhatsApp'tan yazsanız men linkine uğratyp bilerim ya da kitabyň suraty bolmaly internetde öňräge görüpdim. Şonuň için de bolmagy mümkin gaty köp boylar, tireler hakynda gurrun berýär. Şu kitabyň içinde. İçinde bolmagy mümkin. Hatta şol men Ersar babany hem şoň içinden okapdym ýöne şu wagt dol ýadyma düşen ok. Şeylerek onda täze önümçüligi 5 ýyl salgytdan boşatmaly diýär. Onu bu siyasi bir söz ya. Onu salgytdan boşatylmagyny nemeler karar berýär, bunu bilýän adamlar. Hazina karar berýär. Bunu ya hazina nädip karar berýär? Hazina ýagdaýa seredýär, ýa-ni ýorgana. Aýagyny uzatmakdy, ýorgandan çykýam, çykan okmy şoňa seredýär. Çykmaýan bolsa 5 ýyl däl 10 ýylam azad edip biler. Ýöne bir siyasi neme bolmaly däl. Ýa siyasi bir neme bilen aýdylmaly däl-de. Yani iqtisadi demeleri siyasat yani populizm bilen yöretmenlerdir. Biz şoňa
düýünden garşydyr. Yani döwletiň hazinasyny siýasatçyň eline berer ýalak üýşpäten döwletiň ýokdur. Şonu demeden dünýäň hemme ýerinde de şo sistema neme diýendir. Siýasatçylaryň täsiri bardyr, nemesi bardyr bolyp ýöne hazinany hemme zady ýani siýasatçyň eline berilýändir, berilen ýere gaty telçeňdir. Berilän ýerde de bolýan zady ne türkçede ne mysaly bardyr. Gelen yeri onlarlaktı. 3 yılın içinde. Evet. 3 yılın içinde hazine çöktü. Neme? Bir illeşimiz yazıptır. Edil düşünmedim. Ähli ýurtlarda iki siyasat alınıp barylýar diýip umumy sorak. O iki siyasatlyk biz täze Türkmenistany guranymyzda bizde bir siyasat bolar diýip ben düşünmedim. Yani iki siyasat demek näme diýmek men onu düşünmedim. O iki siyasi parti var diýmek. Amerika'da kıyalak. Siyasi parti o iki değil, o 10-20 olan yerler hem var. 4 parti var. Yoga çıkan ikranaktır. Bilmedim, düşünmedik. İki siyasat alıp barmak diýmek. 200'lü siyaset diyen olmalı mümkün. 200'lü mü ka? 200'lü siyaset. 200'lü siyasatı yankı nemeler alıp bar ya o zamanı. Şu ösüp baryan yurtlarına hemmesi yani al 200'lü siyasat alıp bar ya yani. Avrupa ýalyk yurtlarda ya misal üçin Japonya, Günorta Koreýa ýalyk yurtlarda iki siyasat 200'lük ýok. Şu aydan zatlara. Singapurda da görmersiňiz. Buna Avustralya'da da görmersiňiz, Amerika'da da görmersiňiz. Siyasatlary bellidir. Siyasatçı yalan sözlän bunu şol aýdyň bolan unuň ertesi astavka berýändir. Ýewropada siyasatçylar şonu alak. Sneakers ýeňem ýalňyşlyk bilen siyasatdan ura diýerler. Yo özüm berýän, özüm saňa ýanky demedik görenokdur. Özüň utanjyňdan bermeli. Yani sen utanjyň şoňa sen yetmeli. Yok, Sapara sen yurtlarda iş edende de olur çoğun yalık. Misal üçün bir işe başlayanlar, son görýärler, öz okuyundan yeten okuyu yetmese, ben bu işe edip bilemok diye. Ne o? Yine on yalık Türkmen görmezsin. Türkmen hem de daha edip bilýändir. Ne? Şweýetiň premier ministri, soňkusyň adyna bir adymy düşenok. Bir hepde de bolmady. Başaramok birine ber. Başta ansat gelýändir. Yani işe başlan son eýem görýär, okuyu yetenek ve başaramak diye. Utanç zatlar yine ildeşler. Bir işi başarmayan olsam men bilemok diýmek utanç bir zat değil, aýtyn gowy zatdyr. Bilmeýänim aýdyp bilmek. Men başaramak diýmek, men bilemok diýmek gowy zatdyr aslında. Ýöne bizde şu işe ýerýänler, ne Türkiýe gelip işe ýerýän Türkmenden näme sorasaň edip bilýän diýerler. Bu Türklerem hayran boldy o. Yani stroyka edip bilýän, o bilýän. Elektrik çekip bilýän, o bilýän. Onu bilýän, o bilýän. Hemme zada bilýän diýär. İslendik işe. Bunlara hayran bolýar. Şeylere kava. Cevaba yazmadı. Kimin wagtynda Hava vaxtymyzam boldy, onda nemedi bereli. mesai Bir kısan soralar var, olar gaty uzun cevaplar isler. Onu indiki gezere sorasalar. Bolýar onda şu taýda jemläýeli. Bolýar sağ bolun, taglykda görüşelim. Doğru, sağ olun. Sağ olun illeşler. Indiki gezek demede soraýarsyňyz, bir kısan soralar bardy, uzunrak nemese. Onda jemledik. Geceniz rahat bolsun. Ýere-de görüşýänçäk.